42-nji jelse sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, Allah Taalanyň fazly keremi ihsanyndan Araz aýa gelip ýetdik. Araz aý Ymam Rabbani rahmetullahi aleýhiň aýtmaklygy bilen başja aýlaň başy diýýär. Näme taýdan ki şu gürrüňi aýdypdyr. Haýsy bir adam Araz aýyny näporum geçirse, galan on bir aýda şoňa görä boljak diýipdir. Ýani bir adam Araz aýda ybadat bilen, diýanat bilen, yslama görä bolmaklyk bilen, Kurana görä bolmaklyk bilen, We şoňa meňzeş günäden gaçmaklyk bilen, yhlas bilen, ha, derkul bir gawy ýaşamaklyga aladasy bolan adam, Allah teberek we taala inşallah umyt bar şu aýyň bereketine şoň galan on bir aýyna şupan bir munewwer, nurany, gawulyk bir ýagtylyk getirsin diýen zady aýdypdyr. Ýok bir adam araz aýda dogry düzgünde bolmasa, Onda Hudaý saklasyn, galan aýlar hem şol adama düzgünli boljak däl bolýar. Onsoň şu taýda musulman doganlarym, musulman adam etigadymyz şu ki, Allah tebarek we taala towfyk bermese bolmaýar. Onsoň şu taýdan biz eger haýyr iş etjek bolsak hem Allah taala ýalbarmaly we günäden hem gaçjak hem bolsak Allah taala ýalbarmaly. Kimlerki bu wagt türkmen il arasynda sen bi ahun mollaň arasynda düşüp duran gürrüňlerde siz görüp dursuňyz. Onsoň bu taýda iňki ulakon dilemeli zat näme hidaýat. Ýa Rabbel Alemin meni hidaýat edeweri. Ýa Rabbel Alemin bu tarapda ahun molla bar, o tarapda ahun molla bar. Her gaýsy bir zat diýýär. Ýa Allah men garaçy, men ha muallim-de bolsam, men dükder-de bolsam, men muhandis-de bolsam, Men ontek mentek mutalamda bolsa ýa Rabbel Alemin şeýle bir çuňňur ylmym ýok ýa Alla men hidaýat et. Şundan ulakan zat ýok musulman doganlar. Hidaýaty Allah Tagaladan diläýli. Otam gawy iş etmeklige, namaz jaýly okymaklyga, günälerden gaçmaklyga, gözümizi hefazat etmeklige, gybatdan töhmetden göwrämizi çekmeklige. Goşa turadynda haýsy haýyr iş etjek bolsak, teleki işden gaçjak bolsak şoňkyna Doga etmeklik Allah tebarek teala goýundy. Otam inşallah günbe-gün diýanatymyz öser gider, imanymyz gawilener gider. We inşallah taala şoň bereketine hem dünýämiz hem ahyretimiz hetmin abat boljak musulman doganlar. Bareli soraglara. Ya Sabat. Selamu aleyküm. Selamu aleyküm. Sag atıyorsun. Sesiň gelmeýär. Teswirim bir görnüp başlady. Sesiň gelmeýär. Ha, sesim gelýär bana. Sesiň şo bir soňrak gelýär. Sag atıyorsun. Ha, başda internet zayıf. Elhamdülillah. Ýagşym halyň. Jam musulman oglum, soraň bolsa, soraň bolsa aýda, haýyş etdim. Ustad, Şo saçdan morit bir hadisi zady barmy dedim ne şo saçyň begallerini urup üstüne goýup şo araşkarla urýarlar a. Hawa hawa. Oň hakynda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek sözi bar. Kaza diýerler. Neha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anil kaza ew kema kala aleyhisselam. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek sözi bar ki saçyňy kaza etmeli. Kaza diýen näme? Şol belkul ýa saçy göbermeklik ýa belkul syrmaklyk. Muň bir gapdan gyrkyp, o bir gapdan syryp, bir gapdan ulaldyp şu adamany indi araşkady eslah et diýe diýeli-de. Onam şoň hakynda syrahaten Resulullah sallallahu nehy edipdir. Onam şoly etmelilerden o musulman doganlarymyzyň ki araşkalary bar. Şol işden edinip-de bara hem çörek hem çykarmaly eden. Eger saç goýjak bolsaň, ulkan goý, muşkili ýok, ta ki şu gulagyň ýumşagynyň yz ýanyna gelýänçä etek ejaza bar, ýeksere goýmaly. Eger syrjak-da bolsaň, düýbünden syr, deh bilen syr, ýigriminjisi bilen, bir 30 bilen fark etmeýär, nomeriň her form bolsun, ýa belkul syrmaly, ýa belkul göbermeli. Hemmesini des-deňje saklamaly. Şu surda şerigatyň hokmy, oň tersine bolsa Resulullah aleyhisselam sünnetine ters, bolsam o-da bize günäkärçilik bolýar. Şu hadisi nirede bar dedin usta şu? Muhtelif kitaplarda bar, men şu huzur zehnim ýok, haýsy kitapda barlygyny. Ýöne ma'ruf hadis senedi taýdan hiç bir muşkili ýok. Yani. Ya şunu sen sana ýalka. Bolýar, bolýar. Bile ýalka, bolýar. Özüň huruf sura. Bolýar. Bolýar. Zany beraderem, gellejem bilen, men gellejem bilen namaz okyp bilýänmi, jamaat diýipdir-de, tarap ymam boljak. Biriniň gellejesi bar, aý şoňa üýüp bilýämi, ýok, namährem bolýar. Öz mähremiň saňa üýüp bilýär, öz ogluň bar, öz gyzyň bar, neneň bar, şoňa men sorahym, bileje ýegeniň bar, öz zenanaň bar, Şoja bileje sen barahym özüň ämuty bolsaň başga bir erkek doganyň gyzy bolýada mähremleň seň yzyňda üýüp başarýar. Gelejeň bilen bile durup namaz okamaklyga ejaza ýok musulman dogan. Hawa. Dört rekat tarawaň arasynda näme okymaly diýipdirler. Dört rekat tarawaň arasynda her bir amal etjek bolsaň ejaza. Her bir amal etjek bolsaň ejaza. Şo zamanda ähli Mekke Şola dört rekat tarawaň yzyndan tawaf etýärler diýýär, ýedi tarap ýamaşjadan dört rekat okýarlar, ýamaşdan tawaf etýärler diýýär. Ähli Medine otada, çünki Medinede tawaf ýok, Mekge ýok otada, Medine barda. Medineçiler näme etýärler diýýär, olar her dört rekat tarawadan soňra ýamaşa ýene dört rekat nefil okýarlar diýýär. Onsoň ýene dört rekat okýarlar diýýär. Şo suratdan 20 rekat tarawalar bar, olaň 36 rekat da bolýar ýani. Tarawa ki 20 rekat ki, ýene nefiller bilen 36 rekat bolýar. Şu surata nagt ulamaly bar, dört rekatyň arasynda oturyp barahym tesbih sanýarlar, nagadarlary salawat iberýärler. Oşa suratynda barahym saňa diýsem, nagadarlary aýaty Kuran tefsir etýärler, nagadarlary hadis tefsir etýärler, hadis açyklaýarlar. Onsoň Moleli Kaýr rahmetullahi aleýhiň şu aýtmaklygy bilen Moleli Kaýr rahmetullahi şuň hakyny syrahatan, ýagny hawa Merkatda galyben men gördüm. Bil hyýar diýipdir, ygtyýaryň bar diýipdir, şu dört rekatyň arasynda näme etjek bolsaň edamaly. Terwiha diýilýär. Terwiha diýen şol rahatdan alnypdyr. Ýa dört rekatdan soňra biraz rahatlanyp oturmaklyk Resulullah aleyhisselamyň nämesi? Sünneti. Onsoň her kim bilýän bolsa, nälekem Sübhane zil mülki wel melekut, Sübhane zil izzeti wel azameti wel kudreti wel kibriýai wel jeberut, Sübhanel melikil haýýellezi la ýenamu we la ýemut, Subbuhun kuddusun Rabbuna we Rabbul meleki we ruh, La ilahe illallah, estagfirullah, es'elukel cenne we a'uzu bike min kullen şu der mejmu ahadislerden şu Sübhanel mülki de Meşkatyň hadisinde men daýygan ýadymda bar. Şo tada ba. Oň ýüzünden istigfar getiripdirler. Çünki Pygamber aleyhisselam istigfar kän edipdir Ramazan aýda. Jenneti kän isleýän diýipdir bilýäň. Şu suratynda şonda okymaklykda hiç bir muşkil ýok ýani. Tarawany Jamaat bilen okymaklyk afzal. Eger tarawamyz gawy tarawa bolsa. Jaýly tarawa bolsa hop jamaat bilen okymaly. Eger hatym bar bolsa ki Hudaý Tagalam berdi ki. Ýok, eger barasyn jaýly däl bolsa, onda şo bir özüň okymakdan gowsy bolmaz. Tarawa jamaat gawy suratynda bolsa beter gowy. Subhanallah. Bu da turandan algyly. Sen näme diýip Tarawa gitdim diýýär. Alhamdulillah men tarawamy okydym. Musulman dogan tarawamda jamaat okydym. Günäkär bolma. Men hiç bir metjidiň ymamy däl gardaşym. Ýaňky ranynda doganlarymyzyň arazasy näce bolýar? Wede ranynda doganlarymyz çe haber bolsun, çe neýsan bolsun, çe ýaşar bolsun. Eger musafyrat mygdar gitýänler bolsa, Musafyrat mygdar Türkmensähranyň fetwasy 81 kilometr ýa 82 kilometr daýygan ýadyma düşmän dur. Töwerekdäki fetwada 78 okordaý, 77 77 okordaý. Şu aksynyň arasynda fetwa oýnaýar. Ozam haýsy bir adam öz şährinden çykyp ugranda musafyrat mygdarsy sefer öwünde bolsa, hamana her biri gitýär. Ozam şol adama agzyn açmaklyga ejaza bar. Eger arazasyny tutsa, o beter sogaby kän zat. Ýok, agzyny açjak bolsa, çünki musafir bolupdyr, şoňa ejazasy bar. Ony perezen hamana. Men şu wagt hamana Kümüşdepeden ugradym hijra çarhym bilen. Agzymda bar hem bekläp ugradym. Hop, men nirä gaçam, aşak gaçam bolýan. Aşak gaçam bolýan bolsam, şo tada haýsy bir ýerde bar ahim agzaçar bolýan bolsa, şo tasynyň gün bataryna görä näme bolýar? Agzymyz bar ahim baglama bolýar. Ýok. Ýa tutjak bolsaňyz-a ejada, açjak bolsaňyz ejada. Ýöne tutmaklyk afdal. Eger eliňizden gelýän bolsa, bir işiňize zadyňyza ýarajak bolsaňyz, randegiňiz zadyňyza, çünki umuman hijä şahs doganlar bar, hem başgaky adamlaryň bir ranendesi zady bolýar. Işine kemçilik gelmejek bolsa, şo suratyny tutsalar beter gowy. Ýok, aslynda açypdyrlar, geljekde inänekem galan on bir aýyň içinde hetmin şo arazalary näme bolýar, kazasyny almaly bolýar. O baş pitre berýändirler ahym, garry adamda ýa meriz adamda. Olaň oň hakynda däl, ol ýagny ranendeniň hakynda bolmaýar-da, ol meriz adamlaň hakynda. Şo suratynda inşallah taala arazaňy tutsaňam beter gowy bolar inşallah. Dört rekatyň arasynda Sübhadil Mulkini näçe okasaň okaýan bol. Öz ygtyýaryň bar. Buna dört rekat tarawaň arasynda ygtyýaryň bar. Üç oky, bäş oky, bir oky, ýedi oky. Öz oturyp durman zikr tesbihiň bolýar. Hiç bir oňa bir san bellenmäpdir. Bir musulman doganym sorapdyr, ki men düýn arak içdim diýipdir. Bu gün araza tutup bilýärsiňmi? Hawa musulman doganym bu-da toba aýydyr. Belki hemişe toba etmeli musulman dogan. Araz aýy mübarek aý. Toba eden bolsaň, halysana eden işiňden ökünen bolsaň, Hudaý tarap ýalbaran bolsaň, ýa-la öwrep etjekýä diýen bolsaň, Allah Tagala o günäňi geçer, oňam aradaň hiç bir päsgeli ýok. Allah kuwwat bersin, gaýrat et inşallah, namazyňa-da gaýym bol, aradaňa-da gaýym bol, o zatlarda bar golaýlaşma inşallah Tagala. Jazakumullahu haýran. We-de tarawada, ýagny Elem tere keýfe bar, Leýla Kureýş ereýtellezi inna a'teýnake, Kul ýal kafirun izä jäe, soňra Tebbet, Kul huwallah, Falak, Nas şeýdämi? Şu suratyny tertip bilen okymaklyk mustahap. Öwlin artyn edeniň bilen-de şol bir sünnet namazda muň bir muşkil ýok. O bir namazda hamana tertip bilen okymaly diýilýär-ä. Asyl şol farz namazyň gürrüňi. Nefil namazlarda, sünnet namazlarda nireden okaýsaň okaýaň bolýar. Hamana bir adam bar hem awaldan elif lam mimden başlaýar, soňram bar hem Nas okaýar, soňram başga bir ýerden okaýar. Bularda bir irat ýok. Ýöne näme, özüň bir adat bermeden çürim, adat bermeden çürim, şu depeden gaýtsaň hem näme etýär, rekatyň belli bolýar. Onsoň bar hem bir şoňa bar öwrenişýärsiň-de, rekatyň ýalňyşlyga sebäp bolýar. Şeýtseň hop bir bernama-da özünde çürim. Zahyr görünip durşy gowy ýok. Ýogsam-da näme rahat bolsaň, Şoparym okyň musulman doganlar. Allah. Esselamu aleýkum. Waleýk. Alhamdulillah. Gawda gaw ber halyň. Yo, ýaňy gaw Hudaý şükür. Eee, soradym da ýaňy sor aýtdylar, aýtdyň da, men sor anende aradan näme etmeli diýjek boldum. Vallahi aýtdym, bolýar. Özüň huruç çyragyn. Waleýkum. Tamam, Bolýar, bolýar, gözüňiz berdi. Bolýar, bolýar. Salam. Ýaly salam. Girilmedi. Hop. Hop, göreli. Esselamu aleýkum. Esselamu aleýkum. Selamun aleýkum. Aleýkum assalam. Sag. Wa aleýkum assalam. Tamam atyrsyň. Ýagşymy halyňyz? Ýa musulman dogum soraň bolsa aýda. Acaba işi bir keşwerde kulle ruze Can. Sesim barýarmy? Sesin gelýär, aýda. Aýda sesin gelýär. Kulle ruze tul e, kulle tul. Sesiň gaty bes bolýar musulman dogan. Maşynyň içinde barýarsyň, sesiň dogry gelenok. Ahun näde men kepläbereýinmi? Sen keple aga, sen keple. Sen keple. Assalamu alaykum ahun näde gowy owazyň da. Alhamdulillah gowy. Sag matyrsyn öz. Gowy Hudaýa şükür. Alhamdulillah. Ahun näde men Abdurrazzak Ödek. Sesinden tanydym hawa, sesinden tanydym. Gowy dämi sowadyň, alma gör. Salam, sagma barýam. Jan Abdurrazzak. Hawa, ahun näde? Jan. Men inşallah salamam bolsa evvelki serwise uğradym bir dogaýy haýyr isleýärdim da ahun näde. Bolýa inşallah men saňa has doga ederin inşallah bolýamy? Salamat bol, sag bol, eliň agyrmasyn. Sorajak soragyň barmy? Onsoň ýene bir soragym bar ahun. Hawa. E, ýene bir soragym bar. Aýda, aýda. Ahun näde ýola düşemde birme howa sowuk bolanda bar, birme dogrusy peşewim kärräk bolýa. Hop. Oýundan şu ýaňky ele-aýagym bir zat diýerek gylamda birme şeýle bolýa da, oýna şony teýemmum Ýok, sowuklyk derekli teýemmum etmeklik, eger bagan janyň hatara düşjek bolsa, janyň eger çyn hatara düşjek bolsa, şeýle bir meýillejek bolsaň, syrkawlajak bolsaň ejaza bar. Ýogsam ýöne fakat bir sowuklygyndan çyn ejaza ýok ýa. Ýok, şo sowuklygyna çöride birmi yza berýärdi. Dogrusy ahun näde şu formulak, men oglanlykdan şu formulak özüm ahun näde. Birmi yza derekde oňa ejaza ýok. Sen gaýrat et, zähmetiňi gyl. Inşallah sen hemmet et, bolýamy? Hawa. Bolar inşallah, bolýar, tamam. Bolýar inşallah, bolýar. Allah ýaranyň bolsun. Bir haýyr doga ediber ahun näde, sag bol, hoş. Agşam inşallah saňa haýyr doga ederin inşallah. Bol. Agşam inşallah haýyr doga ederin. Sag bol, sag bol. Bolýar inşallah, gözüňe döneýin. Sag bol, eliňe. Bolýar, bolýar. Osman dogan sen gowumy? Salam aleyküm. Sagma. Waleýkim salam. Sagma atýarsyňmy? Gowy gurun otyryn gowy sagma. Alhamdulillah. Bir soragym bardy. Hawa aýt göräýli. Şu bir keşberde Tuleruz külden 4 sagat ýarym. Hawa. Onam şo tada araza jaýyzmy ýa tutup bolýamy tutup bolmaýamy näme forum. Sesiňä gelmedi soragyňy düşündim ýa. Amaly musulman Hawa. dogan şony sorapdy, gotby şemal bolýa, gotby jenub bolýa, gije azajyk bolýa. Bir dört sagat Berekella. ýarym. Şo tada şo tada näme etmeli? Şo tada fetwaşy şol ýurda iňki ýakynrak ýurt haýsy ýurt bolsa Ki şu zada bäş wagt namazy okymaklyga tagat gurup bolýan bolsa, onda şu tatyň wagtyna görä arazalaryny tutma bolýar. Ýakynjak ýerlerde bolsa. Berekella. Iň ýakyn ýer ki şu tada bäş wagt namaz okyp bolýan bolsa, şu bu 4 sagat ýerde günde bolmaýar. Bularyň namazlary da, arazalary da şu ýakynjak ýurdy ki şol bäş wagt namaz okyp bolýan bolsa, şolaryň hökmüne girýär. Şolara görä bolmaly. Hop, başa. Diwaryň orny özüň görüň Gurbanguly. Tamam, Hadi tamam. can. Boldy hadi can. Gözüňe Hop. Hawa. Towhin beter biderek zat. Inşallah Ahmet han Guranpur tagsyry bilen munazaramyz Gyzlar galaňkydan soram bolar inşallah. İnşallah bolar. Hop bolar inşallah Yakupjan çeşme inşallah. Musafir adamyň tarawa namazy. Musafir adama tarawa namazy okymaklyk mustahap. Ýani okysa sogap bar, Okymasa günäkärçilik ýok. Her nagada başarsaň şol bir arada aýda. Hudaý teberek we taala şu bir rahmatly aýy bize getiripdi, ulakam bir ihsan. Ozam şunda biziň farzymyz şu suratynda nefil farzymyz 70 farz Allah taala kabul etse we neflimiz hem farz hesap boljak. Ozam şol munda başardyň we her munda bolsa okyň. Ýok eger okyp başarmaýarsyň tarawaň zadyň onda hiç bir muşkil ýok, ýagny günäkärçilik ýok. Belki musafir doganlarymyza Ertir namazyň sünnetini hetmin okysynla, hetdil imkan okysynla, meger ike wagt dar bolup barasyn, sünnetini okysa gün dogjak bolsa onda ejaza bar, ola öýde-de şeýle, seferde-de şeýle. Elbetde bar ahym, seferde sen namazyň galan sünnetleri bar-da, olar-da mustahap bolup aýlanýar, okysaň beter sogap kän, okymanyň munuň günäkärçiligi ýok, elbetde ýene bir gürrüň bar, üç rekat witir wajyp ýöne, hetmen okymaklyk gerek ýöne. Hop, başga näme sorag bar? Ibn Teýmiýe rahmetullahi aleýh bilen Ibn Kaýýym rahimehullanyň ikisi ussat-şägirt bilen haýsy bir muratda tapawut nezer bolsa bolar. Ýöne umumy suratda ussat-şägirt ikisi-de bir imanda bir akydada. Şeýlemi? Akmyrat ahun tagsyryň ogluny. Namaz okyp durka Hudaý saklasyn öldüripdiler diýip aýtýar. Inşallah ki ýalandyr. Belki walla ýalan bolsun. Jazakumullah. Hop, başga näme sorag? Munazara etmeklikde musulman doganlaryň özi şeýle munazara bolar, awal işlerinde munazara boldy. Munazara bolmakdan maksat näme? Haky aşgär etmeklik düşünjek adamlara. Onam inki munazara gelende toba edermi Allah Taala özi kabul edýär. Bir deset umydymyz bar ki munazara gelen adam toba eder diýip. Adam şu ýalňyşy, bir de ýalňyşdan bilsek inşallah dolan pek. Ýöne umumy suratynda musulman doganlygymyz şol munazarany gözläp, hakykat şu taýda ýüze çykýar-da, kim Hanefi mezhepden jogap berip bilýänligi, kim jogap berip bilmeýäni. O taýda sesiň gatylygyna numra berilmeýär, dilewarlygyna numra berilmeýär, belki Hanefi mezhepden delil getirmeklige şoňa numra berilýär musulman doganlygym. Oturan adamlar-da aňlaýarlar, Hanefi mezhepden kepleýärmi ýa Hanefi mezhepden keplemeýärler musulman doganlar. Tarawa namazyndan soňra zyýafat zat etmeklik bu zatlar dogry däl musulman dogan. Fitreýäňizi garyp adamlara beriň. Baş fitreňiz bar ahym. Baş fitreňizi garyp adamlara, öz dogan gardaşlaryňyza beriň. Öz ýakynlaryňyza beriň. Bähramjan ne bar ogy. Gurbanyň boýun. Bar men tarawam okydym, namaz jamat jamat bilen okydym. Kamat diýmeklik Hanefi mezhep boýunça Allama Leknewi rahmetullahi aleý Şerh Wakaýaň haşiýesinde şoň bilen bähs edipdir. Ejaza bar kamat aýtmaklyga. Emma eger şu ejazany farz ýalak tutsak, wajyp ýalak tutsak, sünnet ýalak, hetmin aýtmaly. Kamat aýtmasaň bolmaýar diýip dursaň, şu kamat aýtma dogry däl. Bu şerigat ejaza beripdir, hawa biz şu ejaza bolunça şu ejaza satynda şuny bir etýäs diýip aýtsa, şu suratynda gonjaýyş we irad ýok. Hawa. Musulman doganymyz diýipdir, sakgal goýmaýan diýipdir. Näme üçin? Sakgalym ak boldy diýýär. Hazreti Ibrahim aleyhisselam wagty ki sakgalyna ak görnende, tam Allah tebarek we taala ýa Rabbi Allah bu näme diýipdir diýýär. Onda bu wekar diýipdir diýýär. Ulluk, sylag, hormat diýipdir diýýär şu ak sakgala. Allah tebarek we taala. Onda şonda Hazreti Ibrahim aleyhisselam Rabbi zidni wekara diýip, ýa Rabbi Allah men şu ullugymy artdyr diýip doga edipdir diýýär. Onsoň sakgalyň aklygy owadan sakgal suratynda goýsaň bar ýa, oň özi bir aýratyn bir owadanlygy bar ahim. Sakgalyň ak diýip bar ahim sakgal goýmakdan asyl utanmaly däl ýa. Ondan ýene bir zat aýdaýyn, beter, beter sakgalyň bar ahim aklyga utanýan-da bolsaň, sen hanaýy reňk bar ahim sakgalyňa, öz hanaň özi bilen bolsun, ýa şoň başga hanaýy reňk bolsun, şu tursyny gurmaklyga hem ejaza bar, hiç bir irat ýok şonda. Musulman dogan biri ahbar bilen ruhbandan gürrüň edipdir. 30-njy aýat ýa 31-nji aýat Sure-i Tawbede ittehadu ahbarahum we ruhbanahum arbaban min dunillah gelýär. Ahbar diýip ýehudyň ulamalaryna diýildi. Ruhban diýip şolaň o rahipler bar diýip deýirlerde bir kenara guşerde bir kilisa ýalak bir ybadatgärler salypdyrlar. Şoňa baram rahip diýerler. Oň ybadatguzarlar ki hemişe şol e, sowmelerinde, e, şol deýirlerinde şoňa ybadat edýär, olar rahip diýerler. Bärdäki ýehudyň ulamalary näme diýerler? Ahbar diýerler. Şonuň parhy suratynda belli bolýar. Subhanallah. Tuğrumiden. Ya Samat. Bu baham yok ama özel baharsın. Bu tarz Assalamu aleykum. Şoda men bir neme maýdan bolan mesele gördün mü? Assalamu aleykum. Ya kitaby ya. Bu derler bir hil men nazarym ya. Özi gürrüň edip başlagaý. Salam aleýkum. Assalamu aleýkum. Salam aleýkum Ahun aka. Salam atýarsyň. Gowy Hudaý şalam özüň gowmy Ahun? Sag bol. Jan garap soran boldum. Bagyşla Ahun aka men biraz mesrefim bar tirýek ho. Hop. Bet bu dostlam nedi, hamyryň içine bu tirýegi goýup, hep ederler säheride. Bu hem öýlän çaga açylýar. Şo muşkeli ýokmy, näcil şo? Awala wede sen şony aýdyp dursaň sen özüň aýdaýyn. Biz haýsy bir günäkärçilik bizde bolsa, sigar bolsun, nas bolsun, tirýek bolsun, arak bolsun. Gelip size jemde soraňda mende şo bar diýip aýtmaly däl. Bir musulman dogan diýip aýtmaly. Näme diýip? Şo ola günäkärçilik, o günäkärçilikleri iliň arasynda aýtmaly däl. Belki basyrmaly bilýäň. Bu soramyzda bir musulman dogan diýmeli. Onam ýaňy sen aýtýan suratynda bolanda hawa, irady ýok, aradaň irady ýok, ejaza bar. Ejaza bar? Ejaza bar hawa. Ha, boldy eliň agyrmaz, sag bol. Bolýa, bolýa gözüňe däl. Bolýa, sag bol. Hurukçyra, özüň hurukçyra. Memnun sag bol. Haýyş etýän. Hop. Waleýkimessalam gyzym. Esselamu aleýkum we rahmetullah. We aleýkum esselam we rahmetullahi we berekatuh. Sagman otyr. Salam aleýkum. We aleýkum esselam. Sagman otyrmy? Hudaýa şükür. Barmy? Bar, özüň alma. Jam suman soram sorar. Şu ikindi namazy Arabistanyň wagty bilen okuýsaň işgal bar. Arabistanyň wagty bilen nirde gepýäň? Şada gepýäň? Hawa. Ýok, gardaş, her kim her kim öz ýurdy bilen okyň. Arabistan bilen biziň aramyzda fark ýaly. Her kim öz ýurdy bilen. bilen Kelo iki däne iki beraberden geçe urandan muşkil ýok diýilýärdi dogrymy şo? Oňa gürrüň ýok. Fetwa şoňa ki, ýöne oba arasynda bolsa azan çekilmeli. Otam okymaly. Şon azanyň özi sünneti muakkededa. Ondan soňam eger bir sefere gitjek bolsaň, bir zada gitjek bolsaň, oň muşkili ýok. Kelewe iki misilden geçse, okyjak bolsaň okaýaň. Oňa irad ýok. Özüň azan çekip okasaň bolýar ha? Özüň azan çekýärsiň, tekbir aýtýarsyň, farzyňy okaýarsyň, sünnetiňi okaýarsyň, farzyňy okaýarsyň. Erte ikinde sünnet-de ýok indi. Şo suratynda hawa. Eliň arman sag bol gijäň Bolýa musulman dogan bolýa bolýa özüň hurukçy bilýäňmi? Özüň hurukçyrak. Özüň hurukçyrak. Hop. Göräýli kim üstüne düşýär. Selam aleyküm. Wa aleyküm selam. Sag mı atıyorsun? Ahun gawmy ýaş? Gaw, gaw ben hal. Jam musulman dogan. Sorag. Bir sorag bardy. Aýda. Ýaňy tarawa namaza ýetişilmedi. Hop. Hom ýassy bilen iki rekat sünnet okyp bolandan soňra tarawa öýdi. Dogry Hom däl. şol Dogry däl. dogry bolmaýar. Öňünçä ýassyňy okymaly, ondan soň tarawa üýmeli. Ýogsam dogry däl. He, gaýtalamaly bolýar. Gaýtalasyn hawa. Dogry däl. Dogry. Bir-de men Ferwaz iki gün ýolum bar Zabula deň. Towus bilen ala bir gün. Om şol bir gün näzire tutmalymy, tutmaly dälmi ejaza barmy? Tutsaň beter gawy etýärsiň, tutmasaň-da ejaza soram kazany alarsyň inşallah. Hä, dogry. Ol belki kaffaran gürrüň ýana üç gün zat etmek gerekkä, şo bir gün tutsaň bolýar. Ýok, ýok, diňe şo bir gün ahyry. Diňe bir gün. Hä, boldy. Bolýa Jazakallah. Bolýa, bolýa. Allah haýyr bersin. Salam aleyküm. Bolýa salamat boluň. Ýüzüňiz ak bolsun. Garagöz sagam. Otyrdyň. Bu-da gitdi. Ol ony kakdy bilen gapdalyny gurbanym guly. Hap. Göräýli Rahmat dostumyz näme diýmeden üçin gelipdir. Rahmat dostumyz geljek bolýa. Hap. Türkmenistan Islamka doganlar. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Garagöz internetiň zeýif. Sesim barýarmy? Ahun, gowmy Assalamu aleyküm. Elhamdülillah gowy. Gowmy ýatanyň? Gowmy ýaşym dogdum. Gowy. Jam musulman sen aýda, sen aýda. Bir Bagyşla menä bir zat işimiz ýok ýöne ola-da telegram zatda guşyda goýup sizde goýup şuny bir özüňiz hal etseňiz gowy dämi olaň dawasy bilen häli olaň gürrüňi soňra siziň bir mofti kepledi Merdany. Tamam. Hal edip bolsa beter gawy. Hal edip bolsa Ýok beter olamaň gawy. arasynda bir garaçylar bize-de awara kimiň ýoluny gulaşamyzda bilemzok dogrusy. Tamam. Seň aýdýanyň hewada dogry gürrüň. Biz hem şuny awwal başda başlamyzda şuny özümiz birlikde oturyp hal etjek bolduk. Men Tegin ahun tagsynyň özüne oturyşdym. Ahmet ahun Guranpur tagsynyň özüne oturyşdym. Guranmät ahun Awun tagsynyň oturyşdym. Akmät ahun Tana bilen özüme oturyşdym. Hasan ahun tagsyny bilen özüme oturyşdym. Men muhtelif ulamalaryň ýanyna baryp, gördük. Ejaýyp hawa. Muhtelif ulamalaryň ýanyna men baryp oturyşdym. Şeýle, şeýle, şporum, şijre, şijre. Nagadar ha gürrüň boldy. Onam bulaň içinde seň aýtýaňky dogry diýen-de bar. Dogry dikleşýän-de bar, kabul etmeýän-de bar. Onam şonluk bilen biz on bu arada boljak a däl. Bile hemmesi oturyş hal etmejegi belli boldy. Soňram biz näme etdik? Soňram geldik. Hulasa başardygymyz tebliğ etmän durduk. Öňçe CD bardy. Soňram manahym WhatsApp, soňram ýagny Telegram, soňram Instagram geldi orta. Onam biz aýdyp başladyk, hiç kim gapmanjak, depmänjek, hiç kim adyny tutmanjak. Onam gynansakda şo bize garşy duran tagsyrlar, onam ýaman-ýaman radiodan, telewiziondan, ahunçylykda, bir zatda agzyn dolduryp külen obadan kowmaly, bulaň agydasy dogry däl, bula wehhabi, bula ýene bir zat diýip, şo borum ýaman-ýaman tebligat etdiler. Onam bize näme diýdi ahyr, çärämiz näme? Gaty çärämizi töketdik, onam bize ahyr çärämizi töketdik, gardaş, seň aýtýan çyn bolsa, gel munazara diýmeli boldy. Ozal şu bolup duran zady biz başlamyzak, özleri başladylar. Hamana şu wagt eger gerek-de bolsa saňa ibermek bolsa ibereýin. Ýaňky Garabulaň Ýo ahunçylygy hemmesini görýän. Berekella. Garabulaň ahunçylygynda Abdyrahman ahun Tegin ahun tagsyr tany ussady muhterem şo tada dogry bir tebligy-da, bir tebligiň ulamalaryndan. Külen obadan kowmalyşylar diýdi. Bula dinini satan, mezhebini satan, türkmeniň öýüni ýykjak bolup beren, ýene bir zatjak bolup beren. Ota-da Ahmet ahun Kuranpur tagsyr togsanynjy ýyly meň kitabym çap bolanda Meň kitabym hakynda şu ahunçylykdan doly gürrüň bermän durdy. Men tagsyr, beýtme, bu neň gawy dä, bijire dä, gel oturyp gürrüňdeş bolaýly. Soram jozbe ýazdy. Soram oň sen sesini ýaýratdy älem-jahana. Şeýle-şeýle. Muhammet Rahym agzyndan gelenini aýtdy. Bu taýdan Täçhomyt ahun Tana diýýär, Akgalada. Bu-da gelipdi Rahym Menber jymgydan agzyndan gelenini aýtdy. O tarapdan Akmät ahun Tana. O-da şo suratynda Menber jymgydan Agzyndan gelenini aýtdy. Onam şyporym, ýene aýtjak bolýam, şyla özleri başladyla, özleri fezaýy mezajiýe çekdile. Indi hop biz bilen hop biehtiram edemzok. Bir telefede kepde keplämzok. Çärämi dökedip, hormatly tagsyr sen beý diýýäň beýle bolýa, gel oturşaýyl-la. Munyň beýle bolýa, gel oturşaýyl-la. Munyň beýle bolýa. Onam şeýle daryň çäräni öe oturdyk öz işimizi. Indi bar hem oturan ýerine han özi, soltan özi, bula Türkmenistanda yhtilaf döretýär diýe. Yhtilafy özleri döretdiler. Bize awwal özümiz oturyp hal etjek bolduk, bolmady. Soran-da özümizikini aýdyp başladyk. Özümizikini aýdyp başlamyzda bize dogry garşy durup, Wehhabi bile, falan bile diýip gülen, aslynda dem ara öýde oturar ýalak eden akla. Onsoň bolmaýar-da, indi çäre ýok. Bolmaly däl, bolugly. Indi bar hem inşallah biz aýdyp durus, olar-da aýdar. Siz-de saýlamaly bolýaňyz, çäräňiz ýok. Indi siziň boýnuňyza Ýok, galsyn. indi Ola-da munazarak teýýar diýýär, siz-de munazarak teýýar diýýäňiz. Şuny wagt öz araňyzda hal etseňiz, garaçy eşitmese gowumyka diýýän. Berekella. Onam ara netije takany millete elam etmegiňiz gowy. Sen beter gowy daşy aýtýanyň biz edip barýadykda. Biz awal üç däne munazara etdik. Indi biz üç däne munazarada toba eden adam kän boldy. Ol Müňküre şefaatden-de köp adam toba etdi. Seýfiýe dogalardan-da köp adam toba etdi. Öwlüýäler çagyrmadan köp adam toba etdi. Şu arany beter şulh eden Ahmet han Guranpur tagsyr. Ýogsa men ýa kim, o Gyzlargalada Gasym ahun tagsyr ara düşdi, oturjak onda teýýar diýdi. Bolýa, biz-de bir tarapdan teýýar diýdik. Bolýa, sadaja deň gurduk, taryhy belletdi, mowzugyny belletdi. Galan gürrüňini hemmejik öz elimizde. Kep-de ýok, gürrüň-de ýok, millet gözleşip dur. Bileleň arany oturşarys diýip, Soranda baran oturşa film merdani bolar, millete kökedilerdi-da, kep-de ýok, gürrüň-de ýokdy. Emma şu Ahmet ahun Guranpur tagsyr aňyrda näme oý bar, näme niýet bardy, biz oň niýetini baryny söýmedik. Şu gelip ara bihut gelip gürrüň oklap, alaň-talaňa saldy millet bar. Şo biderek etdi, beter biderek etdi. Gaty biderek. Hawa bolmady, bile aslan awara boldy millet, wallahi. Beter, men edemak, eşidýäňmi? Men edemak. Men oturşakda şu wagta teýýar, hola gyzylgadak taryh böledik. Kep-de ýok, gürrüň-de ýok, dawa-da ýok. Ahmet agam Guranpur oturan Her ýerde ýaňada Her ýaňada gürrüň etýärler, ahunla şert oýnap ýärler, üç tokly, sement, matur, maşyn diýip diýe. Dogrudyr. Aýtsana aýtdylla. Türkmenler gadym bulanmasa Ýok, durlanmaz garaşynyň diýipdir. arasynda Men gowy bir zada bolmaz. ýagynym Hem bar. ýa gürrüň bolmaz. Men bir zada ýagynym bar. Inşallah şo bolar. Pygamberimiz aýdypdyr. Men iltemese ryzan nasi bi sahatillah. Her kim şerigaty defelese, adamlaryň razyçylygyny gözläp, näme bolar? Sahitallahu aleý. Allah Taala şolardan narza bolar. Ol razy etjek bolanlar bar. Olar Hudaý Taala narza eder diýipdir. Şu zat eken şu wagt türkmen iliniň köp ulamalarynda, hemmesine diýemok, köp ulamalarynda biz şu wagt türkmen ilinde şuny görüp durus. Ki biziň türkmen ulamalarymyzyň nag adamlary milletiň göwnüni görjek bolup, halkyň göwnüni görjek bolup, şerigaty depelediler, şerigaty basmyrladylar, halal, haram etse halal etdiler, ýok mowluthany orta getirdiler, 1001 zat etdiler. Şol şu wagt türkmen iliniň arasynda Ahulla milletiň gözünden düşüp bardy. Näme diýip? Şo pygamberiň aýdany, şerigat depelendi. Emma o tarapdan, Ve men iltemese rizallahi bisehatin nas. Her kim Allah razy bolsun diýip, adamdan narza bolsa bolsun diýse, näme bolar diýip pygamberimiz aýdypdyr, Allah taala razy bolar, ol narza edilende Hudaý razy eder diýipdir. Indi-de göreýli öwde, eger meň niýetim hak bolsa, niýetim Allahyň razyçylygy bolsa, halk her näme diýse diýsin, Hudaý razy bolsun diýip men duran bolsam-a, Adamlar Hudaý Taala bize garşy dolar. Ýok, biziň alyp barýan ýanymyz ters bolsa, biz adamlaň göwnüni görjek bolup şerigat depeleýän bolsak, ine sen görersiň Hudaý Taala adamlaň ýüreklerini bizden gaýtarar. Hedaýat Allah Taalaň elinde, düşündirjek Allah Taala, Öwde bulanmasa durlanmar diýipdir, bulanypdy. Eger her kimiň niýeti dogry bolsa, alyp barýan ýoly dogry bolsa, Allah Taala şoň tarapyny dartar, inşallah ýüze çykar inşallah Taala. Haçan bolar inşallah şu munazaraňyz? Ara aýdan on gün soňra inşallah awalky munazara. Ondan soňra da nobat, nobat, nobat her kim geljek bolsa gelibermeli hiç muşkil ýok. Aha. Boljakmy inşallah? Tüfeň taýýarlap goýan bolýa. Bolýa inşallah bolýa sag bol. Tüfeň gerek geçse gerek geçse. Bir wagt aýdyň. Eşidýäň wede, biziň oturyşjagymyz arada on gün soňra diýýär-de, siziň hiç haýsyňyz bilmeýäňiz ony. Gyzlar galada diýýär, oň-da nirde boljagy belli däl. Adam bilmeýär ony. Ýok, Diňe biz her belli. ýaly bola tapjak. O-da, ola-da äfratlaň Allah aýt diýdi, bizde ba. Eşidýäňmi? Hiç adam biljek däl. Hususy suratynda inşallah oturyşarys. Soň filmi size görkezeris inşallah, bolýar. Bir wagt puştiban gerek bolsa aýt. Ya Allah puştiban kafi bir de. Taýakly urşumyz ýok inşallah. Bolýa gözüňizden. Bolýa assalamu aleýkum. Han oglan sen gowmyň? Sesim barýamy? Aleýkum Assalamu aleýkum. Gelýä. Alhamdulillah. Gurban oglum. Soraň bolsa aýda. Men sorajak, äsli sorajak zadym, açyklap ber diýjek zadym aýak dost aýtdy. Boldy inşallah. Başla. Awa. Ýöne bir soalym bar. Men bir adama zeň urýanda, şo bilen gürrüň etýän muhteremanaja, ol aýtjagyny aýtýar, men diňläp gulak asyp otyryn, haçan meň nobam gezek galanyna tarap gat edip goýberse, soňa-da zeň uranyny ret berse, şuňa näme diýilýär, höküm, şerigat näme diýýär, biehtirami bolýarmy, bir näme Tarap bolýar şo? eger sen edep bilen, ehtiram bilen keplän bolsaň, o-da seň kepiňe gulak asmany ýa gulak asyp-da, Reşteý kelamy öz eline alypdy, gürrüň berjegini berip beripdi, seňkä gulak asmadyk bolsa, bu beter bir teleke gylyk-häsiýet, has-da ahun molladan beter teleke, tarapyň magamyna görä, mensebine görä çon belli bolýar, sen garaçy adam, sen bir zada özüňi ulakana deň urup dursuň, o-da bar ahym sylag-hormatyna görä kep aýtdy, kep reşteý kelamy eline alypdyr, aýtjagyny sözi gat edip goýbermeklik bi gaty bir teleke zat, gaty teleke zat. Tarapyň tarapyň kemine gulak Ama asma. men şu başda-da live-de şo ustady muhtereme elam etýän, özi bilýändir men kim At sen. aýtýanymy. Gaýrat et, men soran soragymyň jogabyny Bolar, maňa bolar, bolar iber. inşallah. Bol, boldy görüň. Ustat gaýrat et. Şu wagt aýtýan sen Boldy. hetmen gözlärsiň, gaýrat et. Maňa şoň jogabyny iber. Men şojagaz sowalyň jogabynyň yzynda Hafez-de möhüm däl Berekella. maňa, sen-de Berekella. möhüm däl, menfaat kimiň dogry aýtýanyny Berekella. ýagyn tapjak. Berekella. Allah kuwwat bersin. Boldy inşallah. Özüme-de Hudaýy şahyt tutup aýdandyryn. Ustat diýdim, dogry men ustat Hafeziň şägirdi diýdim. Ýöne maňa hiç haýsyňyz möhüm däl diýdim. Men fakat netijäni biljek, kim dogry aýtýar, kim ýalan aýtýanyny ýagyn tapjak Men diýdim. size öwreden zadym, Haýyş edýän, Gaýrat et, ussat. Rahmetulla jan wele, men sizi öwreden zadym şuda, her wagt men hakdan ýazsam, menden ýazyň diýdim. Şeýdem. Boldy Lap inşallah boldy. dogrusu. Allah ýararyň. Bolýa bolýa. Onda Bolýa assalamu ussat. aleýkum. Assalamu aleýkum. Hop. Bar. Bolar inşallah bolar. İnşallah bolar. Nas agza atmaklyk. Aýa aradan basyny etýämi edenak. Okyp geçen zadym ýadyma düşmändir şu. Ýadyma düşmändir, bilemak. Desmalyň üstünde goýsaň näce bolýar, höküm bilemak. Hop. Allah haýyr etsin. Hükümetden bir habar a gelýär. Hudaý haýyr etsin. Hop, başga sorag. Musafiriň ruzasy mustahap. Tutsa beter gowy, tutmasa irady ýok. Albani, Şeýh Albani. Şeýh Albaniýa Sohofi diýilýär. Sohofi diýenleri kitap okypdyr, ussatsyz okypdyr. Fikri, zehni, höwri ökde adam, ýöne ussatsyz okypdyr. Oňa Sohofi diýilýär. Ol adamda diýanat taýdan etimat ýok. Şeýh Albani-de gynansak-da şol bir ulamalardan ki elmi hadisi zady ussatsyz okypdyr. Goşa suratynda bar ahym ussatsyz okýanlygy derekli Şeýh Albanyň ýalňyşlary zatlary beter kän bolugdy. Hadysyň zadyň hakynda gabyly etimat adam däl. Araza musafire ejaza. Tutsa beter gowy, tutmasa irady ýok. Hop. Eger biri meşrubaty alkoli içse, gosl etmeli diýen gürrüň ýok. Munuň gosly wajyp bolmaýar. Bilmeýän, näme derhast berip bolmaýan men bilemok dogrusy. Derhast berilýär höwür eken, şaýat bir hepde çen hak etýän. Baş fiträni kim bermeli diýipdirler. Dykgat ediň özi, şu möhüm sorag. Biz türkmen il aramyzda pikir etýärler, baş fiträni hemme kişi bermelimi diýýär. O jürede her kimiň 20 mysgal gyzyl mygdarça puly bar bolsa, puly bolmasa-da gyzyly bar, kümşi bar, satjak diýip goýan zady bar, öýde telewizion, laptop, bulary-da hesap etmeli, şular üýşüreňde 20 mysgal gyzylyň gyýmatyna barjak bolsa, Şulardan 120 million, 130 million bolýar. Gyýmat gyýmat alyň. Onuň şol adam bar baş bitir bermeli. Ýok. Dükanjy bar 50 million, 60 million jens bar, 70 million jens bar, şoň günaň şoňa aýlanyp dur. Olara baş bitir bermek gerek däl. Hawa. Bir adam sünneti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu ki, erkek adamyň tofugy hemişe görnüp gezmeli. Jorap geýýä irady ýok. Jurwal sallagly bolmaly däl. Balagy sallagly bolmaly däl. Bir adam bar indi eger etek sallan bolsa yzyndan namaz okymaklyk hawa. Siziň namazyňyzda irat ýok, o derekli namaz jemaatdan galmaz. Hawa. Mubahele diýip bar ahim, iki tarap munazara etýärler. Om ahyr birini kabul etmeýärler, om oturyp bar ahim şonda betdoga ýetýärler. Eni tarap jandan geçýär-de. Betdoga etýän haman diýip, men diýen nahak bolsam men palan bolaýyn diýýär. Özüne şu gadar ynamy bar, oturyp bar ahim şu işini näme etýärler? Hudaýa salýar. Mubahele diýip şol bar ahim betdoga etmeklige diýilýär. Elhamdülillah bu da taryh yslamda netije beren zat. Sada Ebul Ala Mawdudi diýip biri bardy. Pakistan, Afganistanda zahyren ehli sünnet bir bir Kuran ýazan, tefsir eden adam, kän kitap ýazan adam, şo biziň Hanefi mezhep ulamalarymyz Dýubendilerimiz şolar munazara etýärler. Oň ahyrda soran biziň Dýubendi ulamalar oňa sen Amerikaýy diýipdir. O-da garşy durup biziň Hanefi mezhebimiz Amerikaýy diýýär. O-da zahyren öz Hanefi mezhep bilýär ki. Soran bana sen doga etýärler, her kim Amerikaýy bolsa Amerikada ölsün diýýärler. Soran şu gidip Amerikada ölüpdir diýýär. Şo suratynda biz hem-de Ahmet ahun tana bilen munazara tory mübahele etdik-de, Ahmet ahun tana diýdi, Ýa Allah biz nahak bolsak biz çaşyr diýdi. Ki elhamdülillahi wel minne, soram Seýfiýe doganlarymyz suratynda gaty jemaaty bar ahyn şolaň zeýiflendi. Şygadar zeýiflendi ki Ahmet ahun tanaň öz hüjresi, metjidi bar ahyn hemsaýalaryny sorap göräň, gaty şondan soram zeýifledi ýa musulman doganlar. Mübahele ýani şoparym bir güýçli zat ýani. Göreýli, ýadagrak adam. Özünikiň getirýän diýmeleri-de bar biziňkiler. Ýadagrak adam. Agaýew Herşide delije. Tanaýan oglan däl. Hop, başga. Ýa Samat. Maşallah. Assalamu aleykum. Salam aleykum Mahunjan. Hop. Azat boldy elhamdülillah. Köp musulman doganymyz hem gitmeli boldy aradan. Bir zakat etdim. Hop, göreli. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. Tamam atıyorsun. E, şükür elhamdülillah. Sağaman geldiňiz mi usta sahip? Elhamdülillah gawy. Hudaýa şükür gurun geldik. Selamat boluň. E, Ya şükür musulman oğlum. elhamdülillah. Ha Oğlum galiba hayda. dörenken vakt vakti de almayalım usta. Şey e, Aha. Erdem Bozuretki Hanefi mezhepteki takkal e, koymak sünnet Resulullah şöyle değil mi? Şey Tamam. Şafii mezhep doğruluğumuz nehilli oluyor. Mesela e, Abdülvasıt Takkal'ın şişlik piriye ya Erdem Bozuretki mahsusen İqbal-ı Lahuri ki ulakam bir ariflerin biri Takkal'ın Tamam. piriye. Şey Necre Şafii doğruluğumuz nereden şöyle bir kat'i delil alıyor ki o cüren orafalımız geliyor Takkal'ın piriye diyenler. Mustafa. Dört mezhepte Hedayada Hedayan awalky jildinde aňgolaýyn ikilenji jildinde. Kitab-ı Sowmda gelýär. 232 3-nji sepesinde. Şo tada Allah Hawa. Melek Newi rahmetullahi aleyh takgalygyny gürrüň etýär. Dört mezhepde diýär, hiç bir yhtylaf ýok takgalygyň bir tutum bolmaklygyna diýär. Yhtylaf nämäň üstünde? Ondan aňyrda, aýaş bir tutumyň edabyny göbermelimi ýa göbermeli dälmi? Ahyrda mubah, günäsi ýok diýipdir. Ýöne sünnet näme? Bir tutumdan kesmeklik. Ondan mezhepde muň hakynda gürrüň ýok. Onam olaň öz amalyna galypdyr. Misri ulamala gynansak-da bar hem şuň hakynda gaty zäp kökezýärler. Iqbal-y Lahuri rahimullah hakynda-da oň hakynda meň eşden gürrüň berdi, gözüm bilen göremok. Ulamalardan, ustazdan eşitdim. O-da ahyrdan, ahyr demde bar hem tutuň ahyrragynda toba edip sakgal goýupdyr diýýär. Ýöne şo bir hakyky ortada şoň kitabynda bar ahy. Şony bir işte bir häketýärse, ol ahyrda toba edipdir. O Abdulbasytdyr, ol ýa Müslim ulamalaryň zatlary şuň hakynda haýsy bir towjih direkdi şola gaty zäf kökezýär gynansak-da. Biziň ustadymyzyň ustady bar Mowlana Muhammed Ýusuf Bennuri rahmetullahi aleýh Pakistanyň ulamalarynyň biridi. Allah Taala jaýyny jennet etsin dünýeden gaýtdy ol. O bir wagtda şol Misre baranda şo Misriň ulamalary bilen gürrüňdeş bolýar sakgalyň hakynda. Onam ol inkar etýärler. Inkar edende şonda şo Allah Bennuri rahmetullahi aleýh külli Misriň ulamalaryny munazara çagyrýar. Bu hem şular ruznamada hatta ýazylýar. Aga, sakgal bir tutum bolmaly diýýär. Her kim munazara geljek bolsa gelsin. Hiç kim gelibilmän şonda öňünden tawulýarlar. Delile gerek galsa, munda hiç bir gürrüň ýok ki sakgal bir tutum bolmaly. Ýöne hop amal etmeýärler. Şu ýerde türkmen ili arasynda da, şu türkmen ili arasynda sebäbi nagadar şo mollalar bar, ýa nagadar ahunlar bar ki sakgal bir tutum edenak. Onam ol bäzen manahyň suratynda bilip durup amal etmeýän adamlaryň amaly maňa saňa delil bolup düşmeýär. Şu surat. Aha, jezakumullah. Delili, delili fıkhi gerek kalsa, delili şer'i gerek kalsa, bir tutum bolmaklygyna hiç bir yani şek yok yani sakın. Şu surat. Muhtelifun fih de fıkh yemeğin içinde. Dört mezhebin içinde. Yok, muhtelif fih de. Dört mezhepte bir. Muhtelif fih de. İcma fih mi? Yok, dört mezhep o. Dört mezhepte şu an bir tutum bolmaly. Hawa. Aha. Besýar Ali besýar. Men wagt almaýyn ussatjan. Beter göze men şu wagt dagyň depesine geldim. O seride antin bermeýärdi. Men mutassifana tamam dos oglanlar ýa doganlam gyzgynjak ýerde otyla. Göze men paltamy alyp dagyň başyna geldim. Ki siziň näme şu laýwyňyzy yzarlaýyn diýip. O tada antin bermeýär. O süride mutassifana ýene bir doganymyz Jergelamdan agzyny gyşardyp kän masgara etdiler. Eý dogan her ýerde antin ýok. Biz kösenip gelýäs a ussadyň gelmesine laýwyna. Siz gyzgynjak ýerde bolsaňyz biz kyn kynçylyk bilen gelýäs. Hawa irat tutmaň doganlar. Hawa irat tutmaň. Ýaşyň uzak bolsun ussat jan iki dünýäň abat bolsun. Bolýar bolýar. Allah kabul etsin. Waleýkim Amin şeýdi. Wa rahmetullahi we berekatuh. Bolýar dämi sen? Nagadar zähmet çekip gelen adamlar bar. Nireden niräk barypda bar hem diniň gürrüňini yzarlap gelip ýörler. Şu gowulyklary başga milletde tapmak gyýynrak musulman doganlar. Şu gowulyklar bar. Sorag jogap bolup şon gelip durlar, sorap durlar, biljek bolup durlar, başagaý bolup durlar. Şu gowulyklar başga milletde-de biz ýaşap gördük. Bar gowulyklar. Emma şejere däl şo musulman doganlar. Türkmen ilimiz din üçin köp şehit beren, köp yslam üçin zähmet çeken, köp gylyçlap urşan biziň biziň baran gowumyz musulman dogan. Onsoň şunda aňyrda damarda kän gawulyklar bar. Siz doga ediň ýöne şi biz ulamalar size kabul eýli. Bir ihtilaf zatda-da adam göteriler inşallah taala. Siz fakat doga ediň, arada aýdaň. Ýa Allah her kim hak bolsa şony üstün et. Ýa Alla men haka hedaýat et. Ýa Alla men dogra hedaýat et. Ýa Alla her ahun bir zat diýip durýarlar. Bize oda-da galdyk. Ýa Alla men hedaýat et diýip Allataň özüne ýalbaryň. Hak ulamalaryň yzyna düşüň, haka kömekçi boluň. Inşalla meň umydym bar türkmen ili ýakylykda bir ýagty güne çykar inşalla taala. Hop baraýly beýläk. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam wa rahmetullah. Sag Ustad, Almada, gowmy almada ustadym? Elhamdülillah gowy. Gowmy ýa Hudaýa şükür, men Büjnürtden nyzam bolýan ustad. Jan haýyş etýän. Işiň bolsa aýda. Sag bol, senden bir takdyra teşekkür etjek ustad. Haýyş etýän, salamat boluň. Allah kabul etsin. Elleriň almagyň, ýaşyň uzyn inşallah, ýaşyň uzak bolsun inşallah biz türkmen Bolýar. Bolýar, gözüň ödedi. Birçe haýyşym bar. Haýyşt edýän. Birçe haýyşym Jan bar. Ajym jan. Ýa şu salam Jan berende jan. bar-a, salam berende Esselamun aleýkum diýme. Esselamu. Esselamun aleýkum. Ýok diýmeli. Esselamu aleýkum. Es, öňüne elif lam getirýän da, öňüne elif lam getirýän. Esselamu aleýkum diýmeli, ýok hem-de selamun aleýkum diýmeli. Şu esselam. Esselamun aleýkum dogrudy. Esselamu aleýkum. Selamun diýjek bolsaň, selamun aleýkum diýilýär da. Öňünce öňünden elif, öňünden elif lam we essela elif lam gelýär ha. Şu elif lam bilen ahyrynda nun tenwin üýşmeýär. Esselamu aleýkum diýmeli. Dogry Ajy. Ýaşyň uzyn, sag bol Tahyr jan. Sag bol. Hoşal bol. Bolýa haýyş etýän. Allah ýarar. Bolýa haýyş etýän. Ha. Bir adam garpyz ekipdir. Garpyz ekipdi barahym men baş fitre bermelimi diýýär-de bilýäň. Baş fitre dikkat ediň ode, bir adam garpyz ekipdir, baş fitre bermeli diýen gürrüň ýok garpyz eken adam. Eger garpyz ekipdir, garpyz şu ýerinden näçe çyksa näme eder? Şondan üşür berer. Suwly bolsa ýigrimiden bir, suwsuz-da bolsa ondan bir. Oşa suratynda barahym eline gelen mähsuly keýnine araza çedimde ta çykýança-da gelmeýär şeýdämi? Ol adam eger azajyk bolsa mähsul barahym şu suratynda bir başy elinde duran nagdine zat ýok bolsa oňa baş üste düşmeýär musulman. Hop, ne jort etmeýärsiň gardaş, bir nefer iki nefer dämi, bir başlanyna diýmäýin. Üstünden düşüräni gurtdy onda dogrusy. Bir adam öde arada tutup bilmese, pul berýärler bile, baş üste berýärler käbir. Bir adam arada tutup bilmeýär. Näpem tutup bilmeýär, sonra kaza da alyp bilmeýär. Amma külýeti ýok, Hudaý saklasyn, gandy bar. Bir kynçylyk bar, arada küle tutup bilmeýär, bilýäňmi? Şu arada belkul tutup bilmeýän adamlar. Her gününe bir baş fitre bermeli. 30 däne bir aý 29 my 30 gün bolýar-da. Baş fitre bermeli. Oňa marahim der tursa tutup bilmeýän adamlara şu ejaza bar. Emma hamana şu wagt miriz bolupdyr, ýöne ki meni bir aýdan gowajak, iki aýdan gowajak, ol adam baş fitre bermeli, ol adam näme etmeli? Kazasyny almaly bolýar musulman. Tadı musulman doganym diýipdir ki, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diýär. Töwereginden kömek almakdan näme häkisi bar diýär. Oýa dykgat ediň o-da. Iyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in aleme esbapdan bir-birine kömek almakda irat ýok. Eneň bar, ataň bar, doganyň bar, gardaşyň bar, daş töweregiňde bar. Şulardan kömek alýarsyň, bi Hudaý tebarek we taala goýan ýoly, ejazasy, belki beren dessury we taawanu alel birri we takwa bir-birine gowra kömekleşiň diýdi Hudaý tebarek we taala. Gel diýse barmalydyr. O iyyake nestaîn diýen ol alym gaýypden ki o dünýä giden marahim adam adamlar bar-da bilýäň. Amma ýa perişdeler bar. Alym gaýypden diňe Allahdan kömek islemeli. O näme diýip? Şol olar o dünýä gidenden soňra ýa perişdeler ki bar biziň gözümizden gaýyp, olaryň ellerinde hiç bir ygtyýar ýok. Olar diňe Hudaýyň emrine görä işleýärler. Biz diňe Hudaýa ýalbarmaly. Hudaý kimi iberse özi iberer şo suratynda. Şo suratynda bar ol alem esbapda birine kömek alandan munda bir muşkil ýok. Ýani Pygamber Hudaýyň özi jeňge Tebuga gitjek bolanda bar ahim şo suratynda bar ahim hak etýär. Kömek alypdyr ýani. Hop. Dykgat ediň öde arada 9 ýaşan gyza aýa farzmy ýok. Ýaş hesap däl. Aýbaş bolmaklyk gyz oglandan we ihtilamy, türkmen şeýtan diýýär. Ihtilamy bolmaklyk erkek oglandan. Şu iki zada barsa, şolaň boýuna näme bolýar? Araza farz bolýar. Amma on ýaşapdyr, on bir ýaşapdyr, on iki ýaşapdyr oglanlar bilýäňmi? Aýbaş bolanak. Boýunda farz däl. Oglanlar-da şeýle. Farz bolmaýar. Baýat şo zatda belli bolmaly, görünmeli. Şonda şo suratda wajyp, farz bolýar. Namazy şikesläni jemaat bilen okymaklyk. Hamana men musafir bolsam, hamana ikindi men dört rekat, iki rekat okaýan öýlän ýatsyny. Men eger ymam bolsam-a, yzyndakyle men salam berenden soňra turmaly, namazyň yzyny ýetirmeli. Eger men musa, eger ymam mukym bolsa, men yzyna uýan bolsam, onda men şo ymama görä näme etmeli? Kamyl okaýmaly. Dykgat ediň öde, eger men musafir bolsam, Men mysal ymam bolupdyr namaz. Ýerindäkiler dört rekat ikindi ýa öýle ýa-da ýassyny. Men iki rekat okaýakam salam berýän. Bular galan iki rekat näme? Özi okymaly. Ýöne okymasa näme forma okymaly o-da? Iki rekatynda-da alham okymaly. Dört rekat farzyň ýogsam üçünji rekatynda dördünji rekatynda alham okaýarsa, ymamyň musafir bolsa, göňe galýarsyň, üçünji rekatda göňe galýaň, bir muddat durýaň, Sübhan Allahu ekber eňilýäň, alham okymaly. Dördünji rekatda şeýle. Durýan göňe hiç zat okymajak eňilýärsiň. Galan zatlaryň hemmesi jaýynda. Tesbihatyň jaýynda, rukuň jaýynda, kowmaň jaýynda, teşehhudyň jaýynda, salawatlaryň jaýynda. Ýöne şol ymamyň musafir bolup turaňda, şo yzynda durýaň-a, şonda alham okymanjak. Entejik güýmenäkinem eňilmeli üçünji rekatda. Dördünji rekatda şeýle musulman dogan. Agşamky üç rekat özi onki bölünmeýär. Bir adam fitriýet, ýaňky külliýeti garap diýýär-de. Dogry günde ýok diýýär. Ýene baş üste bermelimi? Hawa, baş üste bermeli, oňa gürrüň ýok. Ýöne näme etsin? Bölek-bölek bersin. Bir gurdan berip bilmeýär, bölek-bölek bersin. Eger küllen garyp bolsa näme etsin-de, başga adamyna baş üstesini şoňa bersin-de, bu-da öz barahym şu dogrusynda öz hakyny garyplara bermeli bolýar. Hawa. Şahsyýetden soraýarsyňyz, ussat Taha ahundan soraýarsyňyz. Ýok gynansakda, olaň alyp barýan menheji fikrisi gynansakda Hanefi mezhebiň bonýadyna görä däl. Hop. Bir musulman doganymyz ýagynyň dogasyny aýtdy. Ýagyn ýaganda Allahümme eger el-Fatiha hadys ýadyma düşse, Allahümme enzilhu gaýtan mugitan. Owadan ýadyma düşmedi. Soran bir SMS bilen soraga bolýar. Ýadyma düşmedi. Ýagynyň aşagyna gelende okymaly doga bar, şony isledi, ýadyma düşmedi. goýsun. Hop. Baş biçäň näçeli inşallah öwde belli bolar. Ejara berýän adam şu zekat bermeýär. Ejara beripdir, puluny alypdyr, sawulypdyr tamam. Hop. Ha, bir adam bir adamy tesadüfde gatl etýär-de, gatly hata bolýar. Hop, indi diýet berer, razy eder, näme ýagdaý bolar. Ondan başga bir adam bir adamy öldürse, iki aý yzyny yzyna etmeli, arada tutmaly musulman doganlar. Hawa. Tarawa namazyň sogabyndan aýt diýipdirler. Elhamdülillahi wal minne, tarawa namazyň sogaby şu gadar ki biziň şu nefil namazlarymyz Hudaý tebarek we taala farzyň sogabyny berjek diýipdir. Ulakam bir döwlet, olam şu taýda inşallah şu oljadan gijä galmaly däl. Hop. Fitri inşallah belli bolar, howlukma. Eger mazur bolsaň, tarawa okymaklyk beter gyn bolýan bolsa oturyp oky. Oturyp okymakda beter gyn bolýan bolsa okyp berme. Ejaza bar terk etmeklige beter halyň gawy bolmasa ejazaň bar. Üşür hem mehsuldan berilmeli. Dykgat ediň weli, şu bir şöbhe bar-da. Üşür berýän-de senem mana, şu garpyzyň bar 5 gektar. Onam hazine edipdirsiň, tem urupdyrsyň, suw beripdirsiň, bir zat edipdirsiň. Hamana näçe çykypdyr hamana? 200 million diýildi. 500 million çykypdyr diýildi. Hazine etmesen näçe çykarmyşdyr? Hazine etmesen 150 million. Peder sen hazine edip näme etdiň? Mähsulynda galypdyr-da. Şu külli hazinäňi hesap etmänjek ýerden näme çyksa, şo suratynda küllisini hem bermeli. Ol hazinäň ondan kemeldilmeýär musulman dogan. Bir adamyň eger mädesiniň ezýeti bolsa, Arada tutup bilmeýäň dämi? Tutup bilmeýän bolsaň saňa ejaza açmaklyga. Bolsam inşallah inänekem aňyrda günüň gysga günleri bolýada. Şo günüň gysga günleri inşallah näme edersiň? Kazaňy alarsyň. Ýok, onda-da başarmajak bolsaň, güni başarmaýan bolsaň, onda her günüňe baş fitre bermeli bolarsyň inşallah taala. Bir zenana adamsy ölenden soňram başga bir adama barýar. Otam şu ertir kyýamat güni haýsy adamsyna barýar diýipdir-de, owalka barýar, ikilenjä barýar. Şu zenana ygtyýar beriljek diýýär musulman dogan. Haýsyna barjak bolsa baramaly diýýär. Doga ediň, imanly gideýliň, otasyň bir zady bolar inşallah. Hudaý saklasyn. Allah gorasyn. Bir adam Hudaý saňa teleki iş etýär, gelse ymam-da bolýar diýipdir. Kuranyň üstünden iň köze gawusy Kurany namazda okamakdyr. Şol namaz barda, namazda muhtelif halat bar, kyraat bar, ruku bar, sejde bar, kowma bar. Şularyň içinde afzal näme? Afzal Kurany okamaklyk diýip. Ondan şu taýdan eger şu suratynda Kurany namazda hatm edip bolsa, oňa ýeter zat ýok musulman. Başarmajak bolsaň, ondan bärde inşallah şeýle hatm edersiň inşallah. Tadı Müslüman doganym sorapdyr. Inema aýaty Kur'an ma diýdi. Bir Allah sygynmaklyk hakynda. Ýene-de şile gelip öwlüýalar çagyrmaklygyň näme manasy bar diýýär. Bunuň ulukam muşkili ki şile hak etýärler ha. Şileň ussatlar zatlary Kur'any öz akylyna görä tefsir etýärler. Öz fikrine görä tefsir etýärler. Hemme muşkil şular. Belki şu bütin Türkmenistanyň muşkili näme bilýäňmi? Bütin Türkmenistanyň muşkili hemmejekleri Hanefi mezhebe durmasyzlyk. Düşünip bilýäňmi? Sen şu tarawa hakyny menden soraýaňyz-da. Şu tarawa hakyny menden soraýan zady başga ahundan soraň, olar-da şony aýdar, 199 näme diýip, şu kitaba görä aýtýar. Başga zat hakyny näme onda dogry däl. Mezhebe durmaýanlar musulman dogry. Şolar iki öwlüýalar çagyrmaly diýende mezhebe durmaýanlar. Ol ýaňky çanak geçirýärler, çanak. Biri ölende ýaşa urýarlar, kitaba görä-de, şo mezhebe durmaýarlar. Supraň başyna el galdyryp doga etýärler, mezhebe durmaýarlar. Jynazdan sorap el galdyryp doga etýärler, mezhebe durmaýarlar. Aýy, kyrky, ýüzi ýyly berýärler, kitapda belli zat. Kitapda yhtylaf ýok munuň hakynda. Mezhebe durmaýarlar musulman dogan. Çadyra girende doga, çykanda doga. Mezhepde zaten hemmesi belli. Mezhebe durmaýarlar musulman dogan. Zenanaň ýüzüni örtmeli örtmelilermi? Mezhebe gelseň belli. Mezhebe durmaýarlar. Şoňa meňzeş mährem namährem haýsy mesele bolsun. Şu tamamy ihtilafaty Türkmenistanyň hemme muşkil näme? Mezhebe durmaýarlar musulman dogan. Mezhebe dursaň hemme zat bep bellije görünýär. Mufta bihi kowul diýip bir zat bar. Mufta bihi diýe. Hanefi mezhepde kän kitap ýazypdyr. O kitap bir zat diýe, bu kitap bir zat diýe. Arada tafawutlar bar. Ýöne Hanefi mezhebinde mujtehidan fil mezhep bar. Mezhebe görä fetwa beripdir. Dogry şuňa fetwa bilen diýip barmak goýýanlar bar. Şolaň aýdanyna gulak alsa, kep-de ýok, gürrüň-de ýok, hiç zat-da ýok ýaly. Hemme zat afa-saba bolýar. Şu tamam yhtilafaty Türkmenistanda näme üçin mezhebe durmaýar musulman dogan. Ýogsa şu Mowlud hany bar. Mezhepde bar zatda, ýok zat däl. Emma şunuň etýän zatlary mezhebe görä däl musulman doganlar. Onsoň başga men näme diýeýin ahyr. Muşkil ştat. Hudaýdan gany çagyrmaly şey towjih etdi. Aga gelýär, 35-de jaý etdi. Sureýe Maide diýýär, Webtegu ileyhil wesile diýipdir diýýär, muň elif lam falan bolýar diýýär. Mundan falan çykýar, ondan falan çykýar. Özi oturýar, ýorýar-da bar ahym, ýöne hem şeýle akalma ahym, öwlüýäni çagyrmaly diýýär. Delil nirde? Delil özünde tapdy. Zahyryň Kurandan tapdy, ýöne öz aklyny tefsir etdi. Ýa mesela hadysda bar, senedi taýdan agyda ýaramaýar. Agyda ýaranda ýaramanda-da sen henefi mezhep-da, sen mezhebe durmaly-da, sen asyl ejazaň ýok, meň-de ejazam ýok, sen gelip aklyňy Kuran hadise ýörtmeklige, gelip öz ýanynda öz biçýär, kesýär-de, nälekim muňa fetwa bar diýip, fetwa berýärler şular. Heý, Allah hidaýat etsin. Zahedan Belüçistanyň ulamalary we Horasanyň ulamalary ru'ýeti helalda döwlet bilen hamaheňkligini gürrüň ýok. Ha, eger bar ahim ähli sünnet görse, sabyt etse döwlete, döwlet elan etdi. Eger döwlet aga görse, ähli sünnet sabyt etmese hamahenk bolýarlar, bir elan etýärler. Junubyňky näjre boldy, nä form boldy, o bir ýylda Junub bar ha aňyrdaky bar ahim Aragyň Kurdistan şolaryna görä bolýar. Beter olamyň hakynda gaýym durmaýarlar, mezheplerde bizden aýra, şo taýdan bar ahim biz öz mezhebimize daýanýas. Tüwelemeden. Fykhyň hakyny munazara etjek diýipdir. Munazara etjek bolsaň gardaş sen-de noba giräý bolýa. Esasy munazaraň jaýy. Sen noba gir inşallah ta seň-de nobaň ýeter. Dikkat et musulman doganym. Bir musulman dogan murtat bolupdyr. Dawam getirip bilemok diýip şu gara zalym gönder. Näme etmeli? Näme etmelisi ýok gardaşym. Sen toba etmeli. Sen awalky etme işiň şuny azalt. Azaltmaly. Azaltmaly ki arada ýetipdirsiň indi. Sen ştat ara tutmamışsyň. Bu gaty günäkärçilik saňa. Ine dawam getirip bilmeň näme etmeli? Näme etmeli? Çäre näme? Etmeli işi aradan tutarsyň. Aradan tutarsyň. Dyr jyda bilmejek bolsaň aç. Soram kazaň alarsyň. Bu formada hem beýle şeýle helbilläp menä jydap bilemak diýip bar hem beýdip gezmek dogry däl. Hawa, bir erkek, bir zenan, gyz oglan iki nefer bir-birine aşyk bolsalar we şol bir-birini gawy görüpdi bara hem şu öz muhabbetini basyp saklasalar we şo suratynda haýsy biri ölse, telekeçilik ýok arada. Sen gawy görýärler bir-birini. Şoňa inşallah şehidiň sogaby beriljek diýipdir. O dünýede, o dünýe inşallah sag-aman imanly atsak, Allah taala nesip etse halamyz bolar inşallah. Jogabymy bermedim diýipdir. Bagyşla musulman dogan, nämäň jogabylygyny men bilmedim. Muhammet bin Abdulwahhabyň hakynda nezeriň näme diýip sorapdyrlar. Muhammet bin Abdulwahhabyň hakynda taryh yslamda iki däne nezer bar. Bäzen küllen ýoldan çykan bilýärler. Bäzen-de gaty öwýärler. Orta miýana suratynda bar, iki ulamalar bar. Hanefi mezhebiň öz ulamalarynda bar, içinde öwýän-de bar, ýamanlaýan-da bar. Derhal surat ol biziň muktadamyz-da, başlygymyz-da. Hanefi mezhebiň muhakkyk ulamalarynda gaty-gaty ýamanlaýanlar-da bar. O biziň muktadamyz diýip, başlygymyz däl musulman dogan. Bir taryhy gürrüň. Şol zaman musulmanlary öldüripdir, öldür diýip aýdypdyr, şuňa meňzeş gürrüňler bar. Hakykaty belli däl. Onsoň şu taýdan bar, onuň hakynda biz dilimizi saklaýly. Ol bize bir borç däl Hudaý Tagalaň tarapdan. Biz ol biziň muktadamyz, başlygymyzdyr diýýär. Zenanyna saçyna reňk urmaklyga haýsy reňk urjak bolsa, diňe adamsyndan çürim bolsa ejada bar, irady ýok. Parawany işden çürim äkdermek dogry däl gardaşym. Şäpkar bol, ruskar bol, wagt al, Isapkamyň gürrüň et, inşallah taala getir jaýyna. Türkmen il arasyndaky gaýry mukallitler bilen tanyş boljak bolsaňyz, biljek bolsaňyz şol ýaňky Aga Mehdiň hakynda men aýdyp barýan şeýdäm. Aga Mehdiň hakynda aýdyp barýan, şu Aga Mehdiň hakynda näme aýtsam, şu türkmen il arasynda şol bar ahyň wehhäbileň agydalary şo. Ki başym şuny etdi, iki däne jeleseni gürrüň berjekdim, inşallah Allah nesip etse o-da bolar inşallah. Imanyň zeýif bolan bolsa musulman doganym, mahsus bir puşa bardyr, imany ýagyn, şony gulak asyň inşallah. Hawa, arazaňyzy aýallygym tutaweri. Şir hoş bolsun, her näme bolsun, arazaňy tutuň inşallah. Hop, tak baraýly. Musulman doganlarymdan bu tatgyny ýadyndan çykyp bardy. Ýa Allah. Hop, ýadaňrak adam. Esselamu aleýkum. Waleýkim essalam we rahmetullah. Hany oglan gowmy? Ussat gowmy ýagşymy alyň Alhamdulillah armyda. Sagmatym janyň sagmy? Ozan otyn Allah kuwwat. Ussa şu bir nefer hop asmy bar ispiri meslek etýär. Hop. Şuň hukmy näme araza tutsa bolýamy ýa mejburiyete girýärmi nädip bolýar? Ispiride iki form bolýar. Eger halis hawa halis hawa bolsa muşkil ýok. Eger abeki bolsa agzy açýar. Hawa. Şu daşynda ýazypdyr-da ha ispirin. Hawa. Bir gözde kamil hawamy, oksijen bolsa muşkil ýok. Abeki bolsa irady bar, boldy. Boldy, boldy. Boldy, inşallah boldy. Allah ýaradyň bolsun. Esselamu aleýkum. Aleýkum esselam we rahmetullahi we berekatuh. Oraya kim olsun barýar. Ya Allah. Tüleyde iki form bolýar. Eger halis hawa, halis hawa bolsa, muşkil ýok. Eger abeti bolsa, agzy açýar. Hop. Adam sesim barýam. Hop. Göreli. Agay İdris Zergeri. Göreli. Ýadagrak adamda gowrak zat bolýar. Ýusufe Arryhy. Göreli. Salam aleyküm. Wa aleyküm selam. Hany oglan gowmy? Ha, gurun abi ne diýersin? Alhamdulillah. Samatym. Jamsy man oglan. Ha, ýaňky Şahmyt ahun Gurban Pürlün diýen gürrüňiz zor şu günde. Jan. Ne bolmrak beý kabul etdilermi munazere? Inşallah he kabul edilen zady ýok. Kabul edilen zat ýaňky gyzlar galaňky. Allah sen nesip etse inşallah tagsyr geljek bolsa ondan soram gelmez. Ozam beýleki ahula näme? Beýleki ahula he elam amady geden ýok. Fakat şu ýan Gasym ahun tagsyr orta gelegli. Iki nefer ahunyň adyny berdi. Ismail Kuçiki bir de Reza ahun Nasyry. Hawa şu iki däne ahunyň adyny berdiler. Ola da garardy pejinde bir iki hat ýazmaly. Ýazmasa da aýby ýok. Oturşak inşallah. Ýazmasa ýazma. Oturşak. Bolup durjak başladan. Boldy musulman doganym. Gözüňe döneýin. Allah ýaranyň bolsun. Jezak. Bolýa bolýa. Hop. Agaya Araz. Ýa Samat. Araz aýdyr. Talabaň ýadawlygy bilen bir sagatdan geçip barypdyr. Gelmek kyn boldy. Hop, ýazga baraýyn. Gatly gombet bilmedim. Bir zat diýdi men bilmedim. Näme Hudaýdan haýyr etsin. Hop. Başga hawa. Gynansakda Garabulakdaky musulman doganlarymyz Arabystan bilen Malahym şu suratynda ýa her ýerde görünse bolýa diýip araza tutýarlar. Düýn hem elam etdiler farz diýip. Çünki bir ýerde görnüpdir diýip. Berýän fetwasy 100% Hanefi mezhebe ters. 100%, 199 däl. 100% Hanefi mezhebe ters. Mekgäň özünde-de, Jetdede oturyşdylar. Biziň ulakan ussatlarymyz biri Mufti Takyýa Bizorda, şo tada başlygyň biri. O tada şonda-da bady. Mekgäň öz ulamalary, Medinäň öz ulamalary, külli jahanyň köp ulamalary şuda üýşüp fetwa berdiler, her kim öz ýurdy bilen bolmaly. Gynansakda garabalykçylaryň şaňkan etýän işi ne mezhebe görä, ne Mekgä görä. Mork ýe padar aga. Şo bir zat diýipdirle, şondan ýazmajak bolýarlar. Şondan dänmejek bolýarlar. Gynansakda. Alyp barýan zatlary şuň hakynda-da ýalňyş. Öwülýalara tewessül etmeklik. Şu suratynda, Ýa Alla öwülýalaň hormatyna, pygamberleň hormatyna, şehitleň hormatyna men dogany kabul et diýseň, şunda irat ýok. Tewessül şähetde ejaza. Öwülýalary çagyrmaklyk diýen gürrüň, oňa tewessül diýilýär. Fark etmeýär. Her näçe harç eden bolsaň, ziraat näme çykarsa şony bermeli musulman. Arak içeniň hakynda sorapdyr. Bir adam arak içse, namazy nagadar kabul bolmaýar. 40 gününe çenli şoň namazynyň sogaby ýok diýýär. Pygamberimiziň hadysy bar, bir adam arak içse, 40 güne çenli şol adam namazyň sogaby ýok diýýär. Toba etse, kalben ökünip, Hudaý Tagala ýalbaryp, öwrenip etjek edip namazyny başlasa, Allah Tagala tobasyny kabul eder we namaz, binamaz diýiljek şol adam. Eger Hudaý saklasyn bir adam, haýsy bir adam, aý men namazymyň sogaby ýok, onda ertesi namaz okaýjak diýse, o-da binamaz dünýeden gitse, oňa hiç bir şek ýok, ýagny şol adam kafir geçjekdigine. Dykgat et, o-da binamazyň hakynda iki däne höküm bar, ulamalaryň arasynda. Kafirmiş ýa kafir dälmi? Ol okamyr betbagty dälmiş. Binamazyň hakynda iki däne höküm bar. Kafirmi ýa kafir däl. Onuň da musulman bolup beýle höküm almaklyk gaty ýalňyş. Namazyny okyň, Allah Taala mehribandyr, ýalbaryň özüne. Umyt bar Hudaý Taala ebedi jennete jaýlaşdyrsyn. Aýal doganym biri sorapdyr, Adamy men üç talak berdi diýipdir. Töwerekde diýdi, aýal dogany eşitdi diýipdir. Aýal doganym, eger sen üç talak bolan bolsaň, o bilen barahym bir sakfyň, barahym çatyň aşagynda ýaşamaklygyň dogry däl. Git öz öýüňize, o Hudaý Taala saňa giňişlik bersin diýýär. Üç däne aý baş geçirenden soňra zenana göwresinde oglan bolsa, oglan dünýä gelenden soňra. Ýogsa üç däne aý baş geçirenden soňra başga durmuşa çykjak bolsa, başarýar. O bärdäki ýalandan dogrudan kişi bolýandyr-da. O Hudaý saklasyn. Allah Tagalanyň, Resulullah aleyhisselamyň, perişdeleriň lanatyny boýnuňa almakdyr. Beýle bir zadyň başyna barmaweri hiç wagtda. Ýa Allah. Türkmende bir zat bolsa sakyşly diýýär, sakyşly. Bir zat kän aýtma. Ha. Yani kendi İslam'a jazakumullah. Wahhabiýet töhmet däl gardaş. Wahhabiýet bir teleke zat. Gynanakda türkmen ilarada bar. Bir adam mutat bolupdyr. Küllen terk edilmegiň etipýär. Ol hop haram iş. Toba etmeli. Terk edilmeýän ýerinde bar. Süňküne siňipdir, ýaşuly bolupdyr, başarman näme etsin? Ýekelikde çeksin. Ýekelikde etsin, üýşmeleňde etmesin. Bir adam günäni äp-äşgär etse, Allah Tagala günäsini geçmeýär diýýär. Ýekelikde etsin, ýalbarsyn ýa Rabbi Allah diýip, sygynsyn. Oşa turda arada tutup bilmeýärmi? Asyl, ýagny ömür saýy tutup biljek ýa-da baş pitresini bersin, doly istigfar edip toba edip gelsin inşallah. Hudaý Tagala mähribandyr, Erhamur Rahimindir özi. Umyt bar Hudaý Tagala rahmatyny salsyn. Hop. Men hasip etýän ýene-de öwrülip gelýär. Üşür bilen zekatyň parhy näme diýipdir. Dykgat musulman doganym öze üşür diýende ýerden çykýan berilýär. Zekat goýun, sygyr, düýe, pul, kümüş şu zatlara zekat diýilýär. Zekat kyrkdan bir bolýar. Zekat kyrkdan bir bolýar. Puluň kyrkdan bir bolýar. Üşür diýeni ýeriňki ol eger suwly bolsa ýigrimden bir ýogamda ondan bir. Parhy şo taýda. Üşür ýeriňki zekat malyňky bolýar. Hawa. Zenanaň ýüzüni örtmeklik hakynda aýaty Kuran barmy? Hawa. 59-njy aýat, Sure-i Ahzab, Ýa eýýuhen-nebi, eý pygamber, kul li ezwajike, zenanalaryňa aýt, we benatike, gyzlaryňa aýt, we nisail mu'minin, imanly adam zenanlaryna aýt, nämäni aýtmaly? Ýudnine aleýhinne min jelabibihin, şöyle çadyrlary bilen bir mydarlaryny ýüzlerine sallasynlar diýipdirler. Onsoň, asyl Kurana amal edende kim? Pygamber Hudaýyň özi, sahabalar. Wagty şu aýat inende sahabyýatla, Pygamber sallam ýaranlaryň zenanlary şolar fakat birçe gözüni kök etdirler. Şu aýaty Kuran 59-njy aýat Sure Ahzab bäş-alty tane tefsirde men gördüm. Mahsus şol ýüzüň örtmeklik hakynda gelipdir diýýär. Bu mundan nâgy hem ondan bärde-de Henefi mezhebiň özünde-de Allama Serahsi rahmetullahi aleýh Mebsut diýen kitabynda getiripdir. We Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleýh-de şony Muarrif Kuranda nagl edipdir. We Allama Şami rahmetullahi aleýh-de Reddül Muhtarda diýýär, Wal mer'etu zenana me'muretun emredilen diýipdir. Näme? Bisitri weçhi an ecnebiýin ýüzüni örtmeklige namähremlerden diýipdir. Lä li'ennehu awratun awrat diýip biz aýdamzak diýipdir. Li hawfil fitne fitne bar. Fitne diýenler näme? Başga adamlar fitnä oklaýar. Başga adamlar weswese etýär. Başga adamlar özlerine meýil etdirýär ýagny. Pygamber sallallahu bir mübarek hadysy bar. Ma terektu fitneten azarru ala rijal ha minen nisa. Meniň ummatymda iň ulakan fitne zenanlar näme diýipdir? Başda meniň ummatyma iň ulakan fitne heleýle diýipdir. Şo heleý bar indi erkek adamlara iň ulakan fitne, azmaýyş. Zenanyň iň owadan ýeri niresi? Ýüzi owadan. Otam onuň ýüzüni açyk gezseň bar şo dogrusynda ol başga adamlary bar şu dogrusynda höweslendirýän zat, meýil etdirýän zat, ulakan bir günäkärçilik. Hetmin zenanlaryň ýüzi gözleri örtügli bolmaly musulman doganlar. Ulama-i kelalada elhamdülillahi wal minne köp ulamalar bar, biz bilen hem fikr hem akyda. Ýöne ulama-i kelala bir nerm mezaç ulamalar bar, mehriban, zähmetkeş, umumy suratynda Barakim şu suratynda 190 Hanefi mezhebi paýbent we elhamdülillahi we hewara hun germ mehman nawaz ulamalar bar. Onam şu taýdan Hemme ulamalar bir hatda bolmaly diýen gürrüň ýok ýagny. Her kimde bir ýagdaý bar. Şo ýagdaýyna görä bar hem şo dogrusynda kömekleşýärler elhamdülillah, arkalaşýarlar. Elinden gelýän defaýelerini berýärler. We şo dogrusynda beter biz Hanabadaki Nagadal Hana bilen şonuň arasynda gatnaşygymyz hem bar. Dik durup peşew etmeklik bi halafy sünnetdir. Dik durup peşew etmeklik halafy sünnet. Elbetde Bir şübhe bilen açyklaýyş zada Sahih Buharyda hadys gelýär ki Resulullah aleyhisselam dik durup peşew edipdir diýýär. Hom şony bäzem bara hem bir gözüňe döneýinle. Şony hamana uly hun ýalaklar edip ne pygamberi bi edebi etýärler. Pygamberiň hakynda şeý diýip aýtýarlar diýip bara hem bir öjükdirmeler bardyr musulmanlaryň öde. Şu hadysyň şerhinde gelipdir ki pygamber aleyhisselam atdan ýykylýar bir ýerde. Atdan ýykylyp oturyp bilmeýärmişdik. Oturyp bilmänsoň näme peşew etmeli? Çäre ýokda. O bir hadys şerifde gelýär, şol pygamber şu eden, şol işi eden ýeri niremişdik? Hapamişdik beter. Kesafat barmyş saçagyna baran hapalykmaşdyk. Oturmaklyk mümkin dälmişdik. Çäre bolmany şeýtipdirler. Onuň üçin taýdan mejbur bolsaň, çäräň ýok bolsa, dikdir peşew etmeklige ejaza bar. Elbetde ulamala, ýagny tebbi ulamala, tebabat taýdan ýyla bir sapar dik duran ýerinde peşew etmeklik bilagyryňa gawy diýip aýdypdyr. Şunda aýdanlar bar elbetde. Şu torda otanda ony adat edinmeli özümize. Hop. Hawa, agzyň arada bolsa işläber. Hiç bir irat ýok musulman dogan. Hawa, tarawaňy daň atmadan öňçä okyň. Jawan oglan diýipdir, işleýän diýipdir. Desga gir etýär bir zat diýip şony tarabam okyň. Muşkil ýok. Gaýrat et inşallah taala. Beter gowy. Tarawa namazyň niýeti. Tazy bir belli bir niýet musulmanlaryň özi ýürekden niýet etýän-de, ýürekden çeredu tarawa namaz şamamy üýjek diýip niýet etýän. Allahu ekber diýip durýan. Şu wagt kifaýat etýär. Ýok hem-de sadaja niýet kylyp okyrman, tarawa namazyň ihlas sünnetini alym Käbä ýüzüm kula Gullugyň Taňryga halysan lillahi taala Allahu ekber diýip bar ahyr barsa Üýdüm şadyr mama diýmeli hawa. Unutdum. Üýdüm şadyr mama halysan lillahi taala Allahu ekber diýip şonda durmaly inşallah taala. Asyl şol ýerde ýürekden niýet etmek asyl ýerde. Hawa, eger sen Tehranda bolsa bir adam parh etmeýär. Haýsy musulman dogum her ýerde bolsa, mugym bolsa, musafir bolsaň de, mugym bolsaň, şu tada öz bäş wagt namazyňy azan çek, öňçe sünneti oky, sünneti bar bolsa, soňra tekbir et-de, Farzyň oky. Hetmen azan çekilmeli. Ýuwaşagrak çek, özüň etseň bolýar. Hiç irady ýok. Hop. Tirýek günah kebire gardaş. Ulakan günah. Dogry haram zat ol. Hop. Topraň kenarynda doga etmeli. Dogaň ýerine näme aýdan edi? Doga etmeli. Sübhan başynda doga edilýär. Tagam iýipdirsiň, iýipdirsiň, içipdirsiň. Elhamdülillah şükür Allaha. Aýt Allah alallahi ellezi et'amena bizi iýdirdi, we sakana gandardy, we ja'alena minel muslimin bizi musulmanlardan etdi. Bes. Şi sübhan dogasy. Myhman bolsaň Allahumma et'im men et'amena we sqi men sakana. Ýagny bizi iýdire iýdir, iýdirenlere iýdir we bizi gandyranlara gandyr diýip şulardan doga etýärsiň. Başga häkisi ýok musulman dogana. Has bilmeýärsiňmi? Azajygyndan bir Elhamdülillah, Allaha şükür diýde tur. Galan dogaň inşallah öwren gawja etdi. Hop, ol baş bitseň gürrüň geçdi. Tarawa namazy bir azajyk çalasyn okymakdan irady ýok. Şu gadarky irki rukuň jaýynda, seždäň jaýynda, kyraatyň-da jaýynda, ýöne biraz çalamrak okaýaň, irat ýok musulman doganlar. Hop, men-de ýadap bardym dogrusy. Bu güne bolar etsek nätjek inşallah taala. Hop, men-de ýadap bardym. Bir göreýli. Bir iki nefer men getirjek bolýan, onda-da. Hop. Musulman dogan, Esselamu aleýkum. Ve aleyküm selam. Hacı Ahun ýagşy merhaba. Garagöz gowda sagman otyrsyň. Gerekli laşyň agramy ýok diýen ýaly. Bu mekan ýadaw heý wesile bolman durdum bir iki saat intizar çekip. Näce boldy Dawutjan? Näce boldy sen geldiň? Äkiň fark etdi, ekandyň fark etdi. Nireden geldiň? Şu näme boldy bilmedim kulada. Hop. Seni basamak men. Hop, tamam atayım. Oy elhamdülillah. Hacı Ahun bir mesele näme kän adamlarda şu 4-5 gün bäri fezai mejazide bolan gürrüň. Hawa. E, şu günde näçe Ahun molla bilen gürrüňdeş bolduk. Mühendis dost oglanlar bar bilahara, hususan garaçylar. Şol ýaňky geçen düşenbe Hajy Ahun ussat Kemali şo Mejme Fekide bir gürrüň bolupdyr. Seň tarapyňdan-da şo gürrüňde mende-de bar diýdiň Hajy Ahun Kemali-de şony zebt etdim diýdi. Şo ýaňky taammiýetiň gürrüňdi Hajy Ahun. Ha, boldy, boldy, hawa. Indi şony biz beter konçka bolupdyk şon, şondan bäri aslan beter oglanlaň özi dost oglanlar bilen hatda şunuň özi birnäçe ahun molla bilen gürrüňdeş bolduk şony. Şony islegimi sen indi inşallah sen şony bir fezaý mejazyda bize bir neme edip berseň ses zat bar diýdiň. Men agşamda Ne bolar inşallah. Bolar. Hajy Nebidiň-de laýwynda aýtdym inşallah. Odan-da tagaza etdim. O-da çeşim diýdi. Indi şoň üsti bilen Hajy ahun biz inşallah kän netijä ýetjek ýa. Indi siz gyna kyn görme ha. Biriňiz ýalan alýaňyz siziň şu zady. Kyn görme. Ýa dogry aýtýar Dawutjan. Kemaly ýalan alýar. Indi bilmedik-de inşallah. Bize şony biz konçka şoňa. Ýok bolar inşallah wede Elhamdülillahi wel minne meň ýanymda ba. Şol Mejmei Fykhi Türkmensährada biz şu aýy, gyrky, ýüzi, ýyly dogrymy ýa dogry däl diýip oturyşdyk. Şo dädäki bolan netije dört zadyň üstünde gürrüň boldy. Bir, sogap bagyşlamaklyk bolýamy? Hemme kişi bolýar diýip durduk. Gürrüň ýokdy muň hakynda. Hiç kimiň yhtilafy ýokdy. Ikilenjiden, aýada näçe barmaly? Aýada bir barmaly. Ýöne bir adam gürrüň berjek bolsa, ulama, ahun, molla barjak bolsa baramaly. Şuň hökmüni üýtgetdiler şeýle. Aýada näçe barjak bolsaň baramaly, talap kyn bolmasa bolýar diýdiler. Bolan bähs bu däl, fetwany üýtgetdiler. Üçlenjiden, sadaka ölä bermek dogry, zyýafat bermek dogry däl diýdiler. Şonda düşündirmänjek fetwa sada. Sadaka näme, zyýafat näme? Sadaka diýenleri ýetim, garyp, gasa daş-töweregiňe eltip bermelilen. Şoňa sadaka diýerler diýdiler. Zyýafat diýerler. Aýy, gyrky, ýüzi, ýyly ýa fark etmeýär. Milleti çagyryp, ölä sadaka berjek diýseň, şoňa zyýafat diýerler diýdiler. Şo sada bolan gürrüň şo. Fetwada şony hiç millete açyklamadylar. Sadaka bermek dogry, zyýafat bermek dogry däl. Millet näme bilýär ony? Ondan soňra dördünjiden-de, aýa şu aýy, gyrky, ýüzden iýmek dogrumy ýa dogry dälmi? Dogry däligi belli boldy. Şony beýlesini beýlesini degişdirip baran külen, aý, aýy, gyrky, ýüzüni Hetmi şugulle bermeseň bolmaýar diýýän etigap bolmasa dogry däl diýip fetwa sadyr etdiler. Men şeý diýýän, şo ýazylan fetwaýy ki, şu Mejlis Fykhy Türkmenistanda şoda ýazdylar, soram mana şuny paýladylar millete, şoň dört bölek gürrüňdi, üç böleginde şolar hyýanat etdiler, aldadylar milleti, milliarta milliarta tümende şuňa türkmen harsyz zerer gelip dur, men şo zadyny şony aýtýan, şo film meň ýanymda bar, men ýene ýedi gün sabyr etjek, inşallah. Hajygeldi ahun Kemali tagtyrdan, Ahmet ahun Guranpur tagtyrdan, Niknahat tagtyrdan, Guranberdi ahun Awun tagtyrdan. Ol ulakan ilki şo tada bardylar, şuňa imza edip durdylar şolar. Men aýtýan şolar şuň hakynda fetwany üýtgetdiler diýen. Men ýalançy bolsam, meň ne kitabyma ynanyň, ne sözüme ynanyň, hiç zadyma ynanyp bermäň agajan. Fakat şo fetwany getirsinle, filmi bar, dagyk filmlerde etdiler. Bizde filmi ýok. Men fakat sesini dert etdim, şo teswirgüzary etdim. Getirsinler şo filmi, orta getirsinler. Men kitabyma jogap berjek bolup bermesinler. Men bilmeýän gürrüňlerime jogap berjek bolup bermesinler. Aga sen munazir çek bolup bermesinler. Fakat şu filmi getirsinler. Men ýalançymy? Galan zatlara el çekiň. Men aýtýan, men dogry aýtýan. Ştada göre türkmen ili arada bir zady belli etmeli. Men şat ulakan aladam näme? Men Allatagala razy etjek zähmet çekipýän. Şu zähmet çekmekligimde men iki zat maňa beter möhüm. Beter şuňa aladam bar, şuňa jandan geçen men. Biri alyp barýan ýolumyň haklygyny sabyt etýän, bir-de alyp barýan ýolumda özümde niýetimiň haklygyny sabyt etýän, aldamaýanlygymy, hyýanat etmeýänligimi. Siz türkmen iliň boýnunda şy galypdyr. Haýsy ahun şu alyp barýan ýoluňyza, haýsy ahun hak aýtýar, haýsy ahun şu haka amal etýär. Şuny biz bilmeli. Sen şu wagt eger barahym, sen şu maňa şägirt-da, biz dost oglan gezip ýörüs. Şeýdämi? Sen şol gelip rurat kefiňi aýdyp durdyň, açyk gürrüň. Emma şu wagt şim sen maňa ynam edipdirsiň. Eger şu fetwa ýalňyş çyksa, men şu filmi gaty bir eden bolsam, öwradyny kesen bolsam Dawutjan, sen Amanlahun tüf seň ýüzüňe diýip, öwrüläp meň ýüzümi gözläp bermeň. Indi şol ulakal tagta eleki şu zady otyrla, fetwa berdile, şordan haýyşym şi, getirsinle, men ýalňyşýanmy, aldapdyrynmy, kök etsinle. Kök edip-de başarmarla, kök etmese inşallah aňyrsy ýedi gün, men goýýan inşallah. Şoň awwaldan ahyra bolan zady men goýup bereýin inşallah. Adamym bi ulakan mesele. Halal halal haramyň gürrüňi. Şony sen ýedi günde diýme indi bir Ussat Kemalydyna tagazza etdik agşam Nebitjanyň laýwyndan. Şu bir beter ulukana biz ýani beter konçkaw şoňa ýani jawan oglanlaň özi bir ulukan mesele indi indi senä goýjak diýdiň indi Ussat Kemalyda inşallah goýjak diýdi. Bilahara bir ýylan Ulakan meseleleri şunda berekella. O da ulakan meseleleri şi logman gürrüňi. Logmaň halal bolmasa, bir aradaýmy sen, 1001 aradaý tutar sen. Kabul bolmaýar. Namazyň kabul däl. Aradan-da kabul däl, hajyň-da kabul däl. Men aýtýan o-da türkmen iliň çaşmaklaryna sebäp biziň logmamyz dogry däl, gardaş. Ol indi reba geldi, derset geldi, wam geldi, şuraýy ýer geldi, gördür geldi, olardan başga Aga şu biziň aramyzda şu sogap diýilip duran zatlar bar-a, ämin nämin kabul bolsun, aga şular dogry däl, açyk aýdaýyn. Men şondan üçin türkmeni harap bolup barýar diýýän. Indi-de äşgär-de, men beter kellämi gyzdyryp oturmaýyn, sözümi ajy edip durmaýyn. Şo tagtyrlary siz kagaza ediň. Külli türkmensära isläň agajan. Şu wagt şolar bir tarap biz bir tarap dämi? Şu meselede meň ýalanymy çykardylar. Ha goý he? Näme? Ýok inşallah tagaza etdik men Hajy Nebit inşallah peýgir boljak inşallah biz bilahara haka ýetmeli Hajy agam bi biz arazamyzdan peýda ýok ýa harama mubtela boljak bolsak ulukan mesele bi. Bütün Türkmenistana göre hemmejiginiň boýnuna aga şu meselede men ýalan aýaldygym sabyt etdile men hiç zadym ynam edip bermän. Şol getiriň şonlary tagaza ediň şo filmi orta getirsinle millete kök etsinle näme näme inşallah belli bolar. Hep inşallah. Biz garaşdyk Hajy ahun inşallah. Bolýar musulman dogan bolýar. Allah ýaran. Salam aleyküm. Bolýar. Bolýar bolýar. Hop musulman doganlar. Buny bolar edaýlyň. Wede hemmejeňizden tagaza. Ene 500 neferden irek adam gödek dogan. Size hak gerek, bize-de hak gerek. Men özüme hak diýen. Alyp barýan ýolumyza hak diýen. Ýarym ýa şekim ýok. Arada bir iddia bar. Bir kep aýtdy, men aýtdym. Şol Mejlis Fykhy Türkmensährada Çynarlyda alty ýylda, bäş ýylda mundan oturyşlarynda hokmy degişdirdi-de. Öwnardan kesdi-de. Men şeý diýen. Ola-da başa bir zat diýen. Düşünip bilýäňmi? Şo suratynda bar ahym, şolardan şo filmi tagaza ediň, getirsin-de şo film orta getirsin-de, köketsin-de. Eger meň aýtýanym çynmy, onda belli bolýar ki, men ýalançy adam däl. Meň alyp barýanym haklygy. Ýok, olaň aýtýan kebi ýalňyşlykda, galan gyzabat musulman dogan, sizler bilen. Geliberiň, gardaş. Aleyküm. Tamam gelýär. Indi gazetçi, gazet aýmy? Ýok. Ýok inşallah. Ogly bir ço bilen inşallah. İnşallah. Ýok, wede eger şu tameýtiň hakynda men hyýanat eden sabyt bolsam, filmi kesedim sabyt bolsa, aga, men bilen munazara etjek bolup ýörmen, açyk aýdaýyn. Fakat şu filmi getiriň. Kimiň ýalançylygy, kimiň dogruçylygy belli bolsun inşallah. Allah ýaraňyz bolsun. Assalamu aleýkum we rahmetullah.